Assalamu alaikum hormatly dinleyijiler. Biz bilen wagtyňyzy geçirýäniňiz üçin köp sag bolun. Bugün ýüregi nädip goramaly temasyna çykyşymyz bar. We aramyzda iki tane doktorumuz köp sag bolsun wagt tapyp geldiler. Birinji doktorumuz Almaz Kurbanow, özü şu wagt hirurg bolup Emory Surgery Klinikde işleýär. Özü 2011-nji ýylda Uludağ Üniversitetinde bitoran. 2011 aprel ayından beri bolsa dürlü yerlerde muman 2011-nji ýyldan beri Amerikada dürlü yerlerde işlen residency'sini 2018'de Penn State'de eden 2020'de utordu July ve şu yıl iyul ayından beri bolsa kirurg olup Emory Surgery'de işleyen. İkinci çıkış edecek doktorumuz olsa Doktor Maral Amangurvanova. Doktor Maral özü Türkiýanyň Yıldırım Beyazıt Üniversitetini 2016-njy ýylda bitoran. Ondan beri dürli yerlerde işlep, edir şu wagt bolsa Harvard Üniversitetiniň Medical School Medisina mektebiniň kardiologiýa bölüminde postdoktorantura alym bolup işleýär. Onun çıkışymyzy Doktor Maral edýär. Ondan soň soraglanyňyz bolsa Q&A'den yazıp bilersiňiz. Eger Zoom'dan gatnaşan bolsaňyz, eger YouTube'dan gatnaşan bolsaňyz, hem chat kısmına yazsaňyz, şo taýdan ýa özüm okaryn ýa-da bärik bizim meýletinlerimiz Zoom'a geçirer. Köp sag bolun ýene bir sapar gatnaşanyňyz üçin. Doktor Maral, Zoom sizinki. Sağ olun, ortağa yine bir gedek tavalsın aýdýan çağıranız için, tasa hükmünde ulu işler alyp barýanyňyz için köp sağ olun. Öz ugruna şeýle gowy işler edýän az guramalardan biri diýip pikir edýänmen. Çykyş edýänlere, dinleýänlere de gaty uly peýdasynyň bardygyny pikir edýän. Nädir başlaýyn. Bugünkü çykyşymyz ýüregi nädip goramalygy barada. İlk başta ýürek barada mazmunyny aýdyp geçjek näme barada gürlejegimiziň şu zatda çıkışımızda ilk başta gysgaça epidemiologiya barada gürläris. Soňra ýürek döňür sistemasynyň anatomiýasyny gysgaça belläp geçesim gelýär. Soň ýüregiň işi näme funksiyasy barada. Soňra ýüregi goramagyň ýollary, ýagny bularda hereket, ýemitleniş, stres, uyku tertibi, çilim şular bilen baglanşykly gysga şekilde belläp geçecek boluruz. Aslında ýürek temasy gaty uly derýa diňizde isegem bolýar. Ýöne şu wagt şu gysga ýarym sagatlyk bir çykyşda da iň esasy zatlary belläp geçmeli diýip makul bildim. Bütün Dünya Sağlık Kuramasynyň 2019-njy ýylda çıkaran hasabatyna görä bütün dünýäde ölýän adamlar iň köp ýürek kesellerinden ölýär. Ýagny 9 milyona ýakyn adam ýürek keselinden ölýär. Ikinji bu sebäp bolsa insult. Insultam aslında ýürek bolmasa da ýürek bilen baglanşykly bir kesel bolan üçin, ýani ýürekde problemi bolan üçin ziyanly onuň kelläge ýetip insult berip bilýär. Ýani aslında ýürek diýilýän zat kiçijek organam bolsa 200-300 gramlyk bir organam bolsa aslında edýän işi şeýle uly bolmaly, bütün organlarymyza, bütün bedenimize, organizmamyza täsir edip bilýär. Aslında bir zady biz köp nime diýär, şunu e-mail, many etmeli, şu peýdal, bu peýdal, hemme ýerde informasiýa gaty köp takdam internetde girsegem bir topar informasiýa tapyp bilýär. Her sağlyk bilen baglanşykly bolsun, keseller bilen baglanşykly bolsun. Ýöne meniň pikirimçe esasy bir zady etjek bolamyzda şo näme üçin edýär? Näme peýdasy bar? Asyl kökünde näme ýatýar şonu bilmeli. Diýäne bir zady mehanizmasyny, wezipesini bilmän prosta ýöneköy etmeliler diýip gitsek çalt ýadymyzdan çykýar. Şonuň üçin ýüregiň gysgaça bir anatomiýasyny aýdyp geçesim gelýär. Aslında ýüregi bizi gözegimizde getiremiz. Näme şunýaly gyzyl bir zat diýip gözegimizde getirýär. Ýöne aslında seresek ýürek şunýaly çylşyrymly bir organ. 4 tane nemesi var, 4 tane otağı var, 4 tane gapağı var, damarlar girip çıkýar. Onu şu taýda seretişiňiz ýaly, görüşiňiz ýaly gyzyl gök damarlar
katı çalışırımlı neme belki aylar yıllar alya bir yüreğin anatomiyasını bir doktora öğrenmek katı ansat neme del organel diyecek bolyanım. Biram yüreği mesela kasam edemizde näme diýät yüreğimizi elimizi çepimize koýýas. Aslında doğram del onu etmek sebebi yürek edil doğru çep tarafta del. Ina gapyrgalaryň ortasyna birazajyk çep tarafa gıyşaran şekilde dur ştaýda. İki tarafta näme berde öýkenler var. Öýkeniň arasynda da yürek var. Yüreğe nämeler girip çykýar? Gök damarlar gelýär yüreğe, gyzyl damarlaram çykýar. Bularyň manysy näme? Munam häzir seredip geçelim. Yüreğin esası edýän funksiyasy näme? Zatdan bedenen gany akıdıp getirmek. Aslında näme nasos diýilýär. Şon ýaly bir nemesi bar. Funksiyasy wezipesi bar. Ine görüşimiz ýaly gök damarlar şu yüreğin sağ tarabyna gelýär. Gelenden soň yürekden öýkene gidýär. Öýkenden näme diýerler? Gök damarlarda hapagan gelýär diýip bilýär. Hapagana da karbondioksit diýenimiz gadymyz bolýar. Hapagan gelip yürekden öýkene gidýär. Aslında yüreğin ştaýda wezipesi öýkene gany tutuşlugyna toplap basmak, öýkene uğratmak yüreğin wezipesi ştaýda. Öýkene gidenden soň öýkenden kislorod gelýär, karbondioksit çykýar. Kislorod kanam gelýär yüreğe. Yürek hemme yine kelleden, ayakdan, elden bütün tutuş organlardan gelýän gany alýadany, yine basýadany bütün näme uğradýar, bütün bedenimize uğradýar. Şonuň üçin gan basınjy diýen zat bar. Gan basınjy 120 diýilende aslında şo taýda 120 bilen yürek şo taýda nasosýaly urup uğradýar diýmek gany. Yine de Neştaýda ýene bir görnüşi bar. Diýişmi diýäli hapagan gelýär, yüreğe gelýär, soňra öýkene gidip arastalanyp, soňra ýene bütün näme gidýär. Aslında hapagan gelende pes näme bile gelýär, pes basınç bile gelýär, sebäbi yüreğe doğrusun diýip, yürekden çykanda da bütün elimiziň uçlaryna zadna çellem gany istinip näme edilýär, has uly bir basınç bilen urulýar. Indi yüreğin işini bellek geçsek, bir näçe işi bar yüreğin. Birinji edýän işi näme diýdik? Gan basınjyny kadata tutmak. Gan basınjy eger pes bolsa, onda näme bolýar? Ya kan basınjy pes bolsa organlara kan giden okdanini adam özünden gidip bilýär, ondan soň organlar çüýräp bilýär. Gaty ýokary bolsa da näme bolýardy? Hipertoniya diýen ketelimiz bolup geçýär. Biram damarlaryň üstü bilen kan yürek näme diýär? Bedene nahardaşaýar. O näme diýmek bolýar? İçerimizden, zadymyzdan gelýän naharlar näme diýär? Damarlara gidýär. Damarlardan hem yüreğin üstü bilen yine bütün organlara ayrılýar. Ýa-ni bellek geçişmeýärdi, kislorod taşaýar diýdik. Soňra galynlar bedenden atýar diýdik. Bu näme diýmek bolýar? Hapadatlar näme diýär? Ganyň üstü bilen böwrege gidýär, böwregen soň ozada gidýär, bagyra gidýär. O taýda arastalanýardan hapagatlar nämeden çykýar? İçeriden çykýar, ondan soň fizik haltadan çykýar. Şu şekilde yine gan aýlanşyny kadada tutýar. Beden gyzgynlygyny kadada tutýar. Bunu nädip bilýär? Meselem sowukda zatda näme bolýar? Damarlarymız gysylýar. Damarlarymız gysylanda üşämizde edil elimiziň uji, zadymyz, barmaklarymız üşeýänini bilýändir özümizde sowuk howada zatda. Şo taýda aslında damarlar gysylýany üçin, gan gitmeýäni üçin şo taýsy sowaýar elimiziň uji zady. Ýagny yüregiň bunda da bir funksiýasynyň bardygyny gördük. Gormonlary daşaýar we immun sistematyna değişli öýjükleri daşaýar. Bu näme diýmek bolýar? Meselem bir yerimizde yara bar, infeksiýa bolýar. Şonu infeksiýa bolanda şo tak immun öýjükleri gidip infeksiýadak bakteriýalar, viruslar bilen söwüşmek üçin ýene gany transport edip ulanýarlar. Kakby maşinýaly edip ulanyp şo tak barmak üçin bir aralykda bir ýol bolýar şolara. Indi yüreğin näme edýänini gysgaça bellek geçdik. Aslında has köp ýöne esasy zatlary aýdyp geçenlerini diýip umyt edýän. Indi näme üçin biz yüreği goramaly, näme üçin bejermeliler? Bu esasan hem özümüz bilen hem değişli, hem doktorlara da değişli.
goramak, öňüne almak diňe özümize esasy zat bagly. Biz doktorsuzam özümizi gorap bilýäs, özümizi dermansızam aslında ansatjak bular etmek. Bir näçe zat etsek, şondan soň bir näçe etmeli zatlar, her organy goramak üçin etmeli zatlarymyzy etsek, ýüregi goramak üçin etmeli zatlary etsek, onda doktora gitmek hem belki problemalarymyz hem adalya doktora gitmek nämämizem adalyp bilýär. Ýöne eger bejergi etsek, bejerginiň bolsa bir näçe bejergi kömek etmänem bilýär adamlara. Kömek edäýände meselem bir topar onuň dermanlaryna nemeleri bolýar, ýanyna getirýän ziýanlary bolýar. Şonuň üçin hem goramak, öňüni almak hem maddi tarapdan hem fiziski tarapdan hem maddi tarapdan hem neme bolýar. Bizim için has peýdaly bolýar. Inni diýdik, ýüregi näme iş edýänini aýdyp geçdik. Inni ýüregiň esasy temamyz ýüregi goramagyň ýollaryny aýdyp geçelim. Birinji aýtjak zadymyz hereket. Adam dogulany bäri nähili bolýar, elmydam hereketde bolupdyr da. Esasen hem Darwiniň nemesinde görýändir, evolýusiýa zadyna. Elmydam maýmundan gelýär diýip pikir edemizde de, elmydam aýakda görýäs adamy. Soň birden oturýan näme geçýärse, oturýan pozisiýaga geçýäs. Bu da nämeden boldy? Esasen 20-21-nji asyrda kompýuterlerden, tehnologiýanyň artmagy bilen agar iş etmegi, meselem melleklerde işlemek bolsun, agar ekindik mal gara bolsun, şol işleriň azalyp esasen hem ofis işleri köpelen üçin oturýan ýagdaýa geçdik. Inni meselem bir adaty adamyň nemesine serestek, 24 sagatyna serestek, adamlar näme edýär? Ya 8 sagatdan köprek gowragyny uklap geçirýär. 7,5 sagatdan köpüni bolsa hereketsiz geçirýär. Ýani günümiziň 3'te 2'sini hereketsiz geçirýär. Aslında bu bizim üçin ören zatlaryň biri, hoply zatlaryň biri. Sebäbi hereketsizlikden häzir aýdyp geçer, beýlek geçer, gaty köp hereketsizlikden bize ziyan we neme gelýär, kesel gelýär bize. Güýçli agyr hereket bolsa bir adaty adam bir sagatda eden nokta abyçyn adamlary nemesek men siz bolsun bir her gün önemetmeýän agyr sport bilen meşgullanýan adamyň sany gaty az neme diýjek bolýar şol ýerde. Inni American Heart Association'ın eden guideline var, bir görkezmesi var. Şol 2019-njy ýylda eden görkezmesinde hepde adından jemi 150 minut orta derecede hareket ýa-da 75 minut agyr derecede hareket ýokmany. Şimdi orta derecede hareket näme diýmek, agyr derecede hareket näme diýmek? Orta derecede hareket diýmek çat ýöremek, sekundda 2-4 milimetr velosiped sürmek, tant etmek, yoga, yüzmek, şular orta hareket bolýar. Ýani eger biz her hepde 150 minut şulary toplamyna etsek, bir 7 günüň içinde 150 minuta barabar şuňal hareket etsek, onda biziň hereketimiz ýüregimizi goramak üçin ýetýär diýip hasap etip bolýar. Agar hareket näme bolýar? Allahamak, velosiped sürmek, tenis oynamak, bularym eger 75 minut etsek, agyr bolan üçin aslında ýarpy bolýar nemäniň orta derecede hareketiň. Şonu etsek, olam ýüregimizi goramak üçin idealni, iň gowy nemede derecede ýüregimizi goradygymyzy bolýar. Indi şuňalyk bolýar, biziň ejelerimiz we kakalarymyz we ýaşullarymyz we olar meselem oturup yoga edip ýa-da tant edip olaryň onýal zatlary ýa-da ýok. Oja belli bir wagtdan soň hereketim azalýar, ondan soň her kimiň ýaşaýyş durmuşam ütgeşik bolup bilýär. Şonuň üçin olara her adamy özüne görä bir ýol tapmaly. Gürleşen wagtymyz olara öwreden wagtymyzam sen şun meselem şu hepde 150 minut ýöremedin ýa-da 75 minut çat ýöremedin, velosiped sürmedin diýmegiň ýerine adam bolsa 10 minutdan bolsa 20 minutdan bolsa meselem işe gidip gelýändir, ýörek gitsin. Avtobus bile gitmesin ya da maşin bile gitmesin, ýörek gitsin. Neme diýän bolsa çaýjyga, diýän bolsa çagalar wagyna, diýän bolsa agtyklaryny şu taýda günde 20 minut ýörese de şonuň üçin gaty peýdaly zat.
Şonun üçin hem esasy şey diýmelerler. Ha sen bu hepde 150 minut ýöremedingmi? Bolanok däl. 10 minut ýörese de 20 minut ýörese de şo bizim üçin hem hemmek üçin hem peýdaly mediat. Şu inni şu soňky döwürlerde öňeme diýilýärdi. Maşk etmeli diýip aýdylýardy. Inni American Heart Association aýyrdy şonu. Maşk etmekden hereket etmek diýip alyp neme diýärdi. Hereket etmegi uja maşk diýip hasaplaýar. Hereketsizlik näme diýmek bolýar? Oturmak, gyşarmak, yatmak, telewizor görmek. Bu biziň esasan hem inkop edýän zatlarymyz. Ya günümizin 3/1 işimiz ýalyp geçirýär, kompýuteriň öňünde oturup geçirýär. Hereket edýän wagtymyz gaty az bolýar. Inni alınıp barılan bir ilmi barlyk wa 2000-nji ýylda şu taýda ýaşa görä herekete görä adamlarda ölümi barlapdyrlar. Ölümüň nähili, ölüm derejesini barlapdyrlar. Şu birinji ýokardakyçylyk ölümlerin tutuş ölümler, aşağıdaki bolsa yürekten ölümler. Ne hiç hareket etmeyen bolsa inactive diýýär. Gaty ýokary ölme derecesi. Eger azajyk hareket edýänem bolsa görüň ölüm derecesi nähili aşağı düşýär. Azajyk hareket etmegem aşağı düşürýär. Soňra az hareket bile orta hareketiň arasynda ýene azal ýöne edil o derecede de. Bu diýmek näme bolýar? Hiç hareketsizlikden azajyk harekete geçmegen gaty köp bize ölüm tarabyndan hem ýürek tarabyndan hem saglyk tarabyndan hem gaty köp peýdasy bolýar ölümden goranmak üçin. Ýene bir müňe bir işdeşimiziň eden bir nemesi tablitsasy şunu görkezdim menem haladym. Ine berde hereketiň ýürege peýdasy barada aýdyp geçýär. Eger diýär oturan dereceden ýöreýän derejäge geçemizde terediň nähili çylyk ýene ýokary galýar. Gaty curvilinear diýenimiz gaty ýokary gidýär. Şu aşağı limit ýok, näçe köp esse şonça gowy. Iň azyndan 10 minut, iň azyndan 20 minut däl. Hiç etmeýän bolsa 10 minut dessin birinji hepde, ikinjige dek 15 minut, ikinji hepde 15 minut dessin. Az bolsun, uz bolsun mileni. Ondan soň meselem orta derecede hareket etsene, ılgamak diýeli, maşk etmek diýeli. Onda da ýene ýürek keselleri we ýürege peýdasy, ýürek keselleri azal ýürege peýdasy köpelýär. Ýöne edilneme hiç hareketsizlikden harekete geçmek ýaly peýdasy on ýaly köp däl şonu diýjek bolýany. Şonuň üçin hem näçe hareket etsek şonça gowy gaty köp hareket etmegiň ýürege ziýany bar diýip entek on ýalda subut edilen zat ýok. Biram soňky döwürlerde, soňky 2-3 ýylda görýänsiňiz, uly kompaniýalar esasen Silicon Valley'däki Apple'dy, Google'dy näme diýerler, adamlary oturan ofisden duran ofise geçirýärler, ayakda duran ofise geçirýärler. Bular näme üçin şey diýerler? Sebäbi işleýän adamlaryň saglygyna, öz işleýän işgärleriň saglygyna üns berýärler. Olar eger ayakda dursaň, näme bir çağa, kiçik çağa diýeli, emedeklemekden yöremege geçende nähili kösen ýaşaýlydam. Mesela zade diýär ýapyşyp ýöreýär, zade diýär energiýa gerek bolýar. Göntürüp çağa dogandan ýörek giden ok. Şonuň üçin näme diýmek bolýar? Energiýa gerek diýmek bolýar. Bir güýç sarp edýär diýmek bolýar. Şonuň üçin duramyzda da aslında duramyzda hareketsiz durýan ýaly görnsek hem ýöne ayakda durmagam, oturmakdan has peýdaly ýene energiýa, kaloriýa ýakýar şu şekilde. Inni hareket barada aýdyp geçdik. Ikinji aýtjak zadymyz ümitleniş we berhiz. Durmuşymyzyň bolmasa bolmaz diýen zatlarymyzyň biri elbetde ümitlenmek, naharsyz durmuş bolmaýar. Ondan soň inni näme demizler, nahar iýemizde nämeleri iýmeller. Bular gaty köp soralan zatlardan biri. Esasy zat ine kysgaça aýdyp geçsek, yağı azaltmaly, hiç yağ däl, ýöne yağ azaltmaly. Näme ýağlaryň içmeli, içkiler zatlary azaltmaly. Biram proteini alýan ýerimize de seretmeli. Naharyň gelýän dadyny, her öňümizde, stolumyzda gelýän dadyň nirden gelýär, nädip ýasalyp gelýär, şolara üns bermeli. Eger sagdyn we uzun şekilde ýaşajak bolsak, şu datlary hökman üns bermeli. Esasen hem şu wagt doktorlaryň berýän maslahaty vegetarian diýeta we orta ýer mediterranean diýetalary. Bular birinciden miwe, hoz we maňyz.
Holmaňyz ilerine de oturup bir paket holmaňyz e-mailler bir günüň içinde elbetde oň içinde de ýaga. Şoň üçin bir gysym e-mailler bugünne nohut diýdi, mäş, greçka diýdi, şoň meňde şu tohumlar. Soňra düzümine az miktarda ýağ bolan belokly ösümlikler ýa-da et önümleri. Et alamyzda da iň ýagly ýerinden alyp e-maillerden ýagyny aýryp e-maili. Biram siňdirilmeýän süýümli ösümlikler. Siňdirilmeýän näme bolýar? Aslında siňmeýäni üçin şolar bizim dememizde aşgadanymyzy we içegämizi çaltyşle diýerler. Siňmeýäni üçin köp demedem dok kilämiz köpelenok, sembremdok. Şonuň üçin aslında siňdirilmeýän önümleri iýmek peýdaly bolýar. Bular şule, almany sykamyzda görýänsiňiz içinde süýüm ýaly bir zady galýar. Şo süýümli ösümlik manysy şondan gelýär. Şo süýümi aslında alman peýdaly ýere gidip şo süýümi soňra daşyna çykýar içegeden bizden. Apelsin diýdi, käşir diýdi, arpa diýdi, kelem diýdi. Bular hem gaty peýdaly iýmitler. Bitinden el undan taýarlanan çörek önümleri. Bu näme diýmek? Aslında ak undan taýarlanan çörekler nähil bolýar? Daşyndaky tohumy, ondan soň köki hemme zat aýrylyp diňe içi bilen agy bilen diňe buğdaýyň agyndan edilýär. Olam daýalanmasyn diýip köprek dursun diýip içine bir topar zat goşýarlar onuň. Aslında iýen zatlarymız şoň üçin ak undan edilen zat bütün proteini ýa-da zady süýümli zatlary, peýdal zatlary zyňylyp diňe ziýanly karbonhidratlary gelýär diýmek onuň bir de zady. Şonuň üçin iýemizde dänesi bilen ölen buğdaý aljak bolmaly. Olara mesalan hem gara, goňur çörekler bolýar. Gararak çörekler şolary iýjek bolmaly. Garok iýjek bolmaly, ýaşyl nohut we yer almasy hem öz peýlemesine, dozasyna iýlene, öz mukdaryna iýlene peýdaly. Indi diýjek bolýanymyz sygyr, goýun, doňuz etleri bar, biram balyk etleri bar. Köp kişi diýen men sygyr, gyzyl et ýemän ýaşap bilemok. Hokman gyzyl et ýemeli. Biziň meselem öz nememde de türkmen tradisiýamyzda da milletimizde de eger içinde et ýok bolsa salat bolýar biziň üçin ol. Neme nahar ýerine de goýlanokda o neme dip şo dilemok başga welaýatlerde üç goşup bolmagy mümkin ýöne hokman etli ýerden etilýän wagtymda biziň öýümizde ýerden zatlara da biz ertirligimizde de zatly gowurmaly bir ýumurtga ýeli diýil ýa. O gaty peýdaly zat ýalym oturubam üşwem iýýär. Aslında sygyr eti, goýun eti, doňuz eti häzir bellek geçirt içinde aslında ýagy peýdasy ziýanly ýaglar, erwet ýaglar bar. Balyk bolsa, ak et önümleri bolsa, biram towgan bolup biler. Towgaň daşyna aýrylan şekilde bolmaly, hamsyz bolmaly. Olar hem peýdaly bolýar. Şoň üçin sygyr, goýun, doňuz etiniň ýerine balyk eti iýjek boluň. Ýok men gyzyl etsiz ýaşap bilemok diýseňizem hepde de iň köp 2 ýa-da 3 gezek iýjek boluň. Ondan köp iýmejek boluň. Biram diýişimiz ýagly etini iýmän, ýagly ýerini iýmän, öz arasda ýerini iýseňizem ýagly ýerini zyňyňda şoňýaly edin. Indi kofe we çay barada gelsek, kofe we çaýym köp soralýar. Gara çay içdim, dawlenýam galy, gök çay içdim, dawlenýam galy. Şunýar zatlar neme bar da o zatdan eşdilen zatlar bar, kulakdan dolma eşdilen zatlar bar. Aslında edilen ilmi işe göre bir sany ilmi iş bar 1966-njy we 2008-nji ýyllar arary 20 sany ilmi işiň barlygynyň netijesine göre kofe içýänlerde hiç hili kofe içmeýänlere garanyňda umumy ölüm mukdarynyň we ýürek keselleriniň ölüm mukdarynyň has azdygy görkezilipdir. Ine şaýda görüşňiz ýaly grafikda ýokardaky erkekler, aşagdaky aýallar. Gök hiç hili kofe içmeýänler, gyzyl az kofe bir çaşkadan az, bir çaşka berdäki 2-3 çaşka şu berdäki ýaşyl bolsa 4-5 çaşka, soňam 6 çaşka gitdi. Şu taýda ortalama derejesine seresek 2-3 çaşka ideal bolýar. 2-3 çaşka içmek çaýy nemeni kofeýany bagşlaň peýdaly hasaplanýar hem ýürek üçin hem nememiz üçin, taglygymyz üçin. Biram kafein içdekmi, kafeinsiz içdekmi diýip soralýar. Tapawud ýok. 2-3 tane kase kofe saglyga peýdaly hasaplanýar günne. Biram French press bar, biram filtrlenen filtered coffee diýdiňimiz filtrlenen kofe bar. Olaryň tapawudy näme? Filtrlenen kofe şo filtr, kagy filtr içinde aslında kofeýanyň
hapa yağları, ziyanlı yağlarını kağıt emip alya, son zıngılya, şeydip içilya. Aslında onun peydat has köp sever içindeki ziyanlı yağı ayrılan volya, süzülen volya. French press onyalar, yöne hiç kofi içmezlikten yine French press içmegen peydal hasaplanýar. Son çaya gelsek, çay bolsa yine çayım soralya, içmelim, çay gap, çay gowmy, gara çay gowmy dip soralya. Aslında yine bir ýaňy ýakynda Xitayda edilen 2020-nji ýylda çykan bir neme we barlygyň netijesini 7 ýyldan gowrak 100.000 adamdan köp adamlarda ilmi barlyk edilipdir. Şonda çay içmäge endegeden kişilerde ýürek keselleriniň we başga sebäpleri bilen bolsa-da ölümüň çay içmeýänlere görä has pestigi anaklarıptır da. Onun gök çaymy, gara çaymy käbir neme maglumatlara görä gök çay has peýdal diýenler bar. Ýöne umumy alanynda gök we gara çay ikisi hem organizmamyzda peýdali. Sebäbi içinde flavonoidler diýenimiz nemeler we peýdali adatlar bar, maddalar bar. Olaram inflammation diýenimiz adady alawlanmalary adalýar. Şeýle hem gök çaýyň düdümindäki antioksidanlar holesterol derejesini adalýar. Holesterol näme diýmekdi? Şu bütün nemäme damarlary dykýan ýağ diýmekdi. Şu ýagy adalýar diýmek bolýar çaýyň içindekiler. Ýani gysga çaýdamda çaýym kofede sağlyga peýdali, ýürege de peýdali. Indi ýağlar barada aýdamyzda ýağlaryň gowsy we erwedi we köp kişi soruyor, hayfi yağı ullanmalı, zat alifka ullanmalı mı, zeytin ullanmalı mı? Her katı köp soru oluyor. Özümüzden karıştırıyoruz, bir seyredip kâvat, yine bir üstünden geçmesek. Ervet yağ demek, trans ve doygun yağlar demek, saturated değil ya. Doymadık yağlar, unsaturated yağlar. Aslında doymadık yağlar koyuyor, trans ve doygun yağlar, ervet yağ demek. Trans yağ demek, ne demek? Fabrikada aslında yağların üstüne neme koyarlar, glurok koyarlar danini. Şotayda zade diyorlar, hidrojen koyup şunun içine zade diyorlar. Yağın düdümünü ütkü diyorlar. Bunu ne için diyorlar? Sebebi imitin nemesini shelf life diyenimiz son kullanma mühletini köpel diye. Buram mesela trans yağda şonun için ulanma mühletini köpel diýeni üçün näçe gedek ulanıp bilýärler. Mesela öňde kafelerde gelýän odatlar bolsun, pizzalar bolsun, kartoşkalar bolsun, fry bolsun, olar Allah bilýän näçe günlük, näçe hepdelik ýağda gydardylar. Näçe gedek üstünden geçip şo bir ýağda gydardylar. Men özüm bilýän bir kafede ýanymyzda okulumyzyň ýanyna bir kafe bardy. Näçe wagtlar, näçe hepdelep şo ýağın ütgedilmeýän wagty bolýardy. Ýöne içine bir topar goşulýany üçün şoýda ýağın zaýydygy, ziyanlydygy bilinen ok gaýtam tagamam gowýaly görünýär şonuň. Olaryň içinde näme diýdik? Kartofil bar diýdik, pizza diýdik, margarin diýdik, tort, yağlı sığır eti, domuz eti, koyun eti yanan belleştik olary. Tavuk önümlerinin derisi, daşı, meske, peynir önümleri ve yağlı sütten yani whole milk diýenimiz yağlı, dolu yağ ayrılmadık, süzülmedik sütten tayarlanan önümler. Doymadık yağlar olan peýdali yağlar, ösümlük yağları, günebakar yağı, mekka yağı, balığın yağı, zeytun, kanola, avokado yağı. Bu yağlar bolsa peýdali yağlar. Sebebi bu yağlar neme bolansa trans ve doygun bolmany üçün nemede organizmada, bedenimizde saklanıp kalan noktalarını atılya, neme içerilerin üstü bilen dağılya, bizim nememizde, bedenimizde bir yere gidip öcüklerin içinde yatanok olur. Yine gelse de yılına çıkıp gidiyor. Bize de şonyalı yağ yerek ödümde de. Şeýle sorak bolýar, diýişimiz ýaly erwet ýağın näme diýany bar diýdik. Doyan ýağlar, ýani erwet ýağlar damar diýwaryna birigip, damaryň dykylmagyna we organlaryň kan aýlanşynyň togtamagyna sebäp bolýar. Şu birinji görýänimiz, çepden birinji görýänimiz adaty bir peýlemäniň sagdyn adamyň damary. Trans ýağlar bolsa, erwet ýağlar bolsa, olar nemeden bedenden atylmaýan üçin, dıňylmaýan üçin damarlaryň şeyler diýwarlaryna birigip galýar. Damar diýwaryna birigende näme bolýar? Häl anatomiyada da bir bellek geçişmi diýäli. Şutaýdan damardan öýjükler geçip bilenok, kislorod geçip bilenok, imitler geçip bilenok, hormonlar geçenok. Şutaýsy dykylýarda näme bolýar? Damaryň galan ýerin çüýreýär, biram şu damaryň barýan organam çüýreýär. Ondan soň diýişimi diýäl, diňe damar däl, tutuş organ ondan soň neme däýmeli, diňaýmaly bolýar organy. Eger şu 100% şutaýsy dykylsa, onda şonýaly bolýar.
pek onu deyişmedi. Yani trans yağı aydık geçtik. Indi trans yağlar ervet yağı bilen gowy yağın tapawudyny nädip bilmeli. Doymadık yağlar, yani gowy yağlar otak yıllığına 20-22 derece Celsius'ta soğuk görünüşde bolýar. Mesela diýişmi diýal alifka ya güne bakar yağı, zeytun yağı nememizde öýümizde goýan yağlarymyz näme şekilde soğuk şekilde durýar. Doyan yağlar otak yıllığına gaty görünüşde bolýar. Mesela meske diýdi, peynir diýdi, gaýmak diýdi, şun yağlar ya da etin içindäki yağlar ereýän nädir? Et daşyna çykamyzda gatlanmaky etler, yağlar durýar, şo durşuna eräň gaty şekilde bolýar. Biram diýär satan alan harydymyzda trans we doýgun yağlaryň bardygyny nädip bilmeli? Ýzyna nemäniň alan imitimiziň düzümine seretmeli. Harydyň arkasynda düzümi ýazgly maglumaty hökman okan trans ýa aslında meselem şu bir nemäniň ýzynyň alynan nutrition facts diýilýär, ýimitliligi, saturated fat nollyýa, trans fatim nollyýa, ýöne içindäkiler bölümine satyjynyň trans ýagy 0 bilen 0,5 gram arasynda bolsa da 0 diýip bellemäge haky bar. Neme ýimit nemesiniň ministerliginiň beren kanunlaryna görä olaryň şunu diýmäge haky bar. Aslında şaýda gowy diýip reklama edipdirler trans ýagy ýok 0 diýip. Ýöne şu tak ingredients seretseňiz, içindäkilere seretseňiz hydrogenated soybean oil diye. Yani içinde hidrojen koşulan yağ var demek. Şu tayda nutrition facts'da görkezmede ingredientlerde demedi ya. Türkçede de işte doymuş yağlar, doymamış yağlar deyip Türkçe label görýän bolsaňyz da iýne şolaram ýazmaly. Ine meselem ýene bir nutrition facts var. Trans ýagy 0 diýen bolup yaptırlar. Yani aşağıda okusanız partially hydrogenated vegetable oil diye, hydrogenated oils diye Allah bilýär näme goşupdyrlar içine. Yani trans yağ şunun içinde de bar diýmek bolýar. Indi onu geçtik, indi imitler barada aýtyp geçtik kysgaça. İkinci aýtjak dadymyz bolsa, biz özümüz mahalat beremiz şu zat tasada da o geçen gün çıkış barada aýdylarna ýüregiň nädip goramaly bir näçe bize o zatlar geldi. Jogaplar geldi. Biri diýdi hiç kime bermän goramalydy. Biri diýdi ýanyňda diýdi tebip aýal bar bolsa diýdi onu diýdi ýüregiň diýdi neme bolýar goraýan diýdi. Bir diýdi habarlar görmesek %80% goralýar diýdi. Aslında ýürek näme diýdik? On ýaly duýgu diýen zady ýok ýüregiň. Ýürek bir nasosiýal işleýän zat. Ýöne şu aýdylan tesbirlerde de jan var. Sebäbi birine ýüregiň berende ýüregiň agyrsa ýa-da habarlar görende demesen stres bolsaň näme bolýar? Bularyň hemmesi gaýgy we alada bolýar. Gaýgy we alada da aslında stresem edil ýüregi özü ziýany bolmasa da uzakly ýoldan neme diýär? Uzak ýoldan teredemizde stresem ýürek agyrlaryna we kesellerine sebäp bolýar. Stres nädip ýürek kesellerine sebäp bolýar? Aslında diýişimiz ýaly stres gidip ýürege bir zat edenok ýa-da stres elimiz bilen ýan dadymyz däl zatdan ýöne stres bolan adam gowy ýatap bilenok, wagtyny iýip içmek ýatdan çykarýar, sport bilen meşgullananok, elmi dama kellesi bir topar pikir bilen psikiçki neme bolýar, dolu bolýar. Şoň üçin stres we alada bilenem göreşmegem ýene ýüregi goramagyň esasy ýollaryndan biri. Şun ýaly we stresi elbetde durmuşymyzdan aýryp bolanok. Bizim natural bolýan zatlaryň biri. Ýüregimizde birine bermän ýaşalymynam diýip bolanok. Adamyň tebigaty şoňa görä yaradylypdyr. Her adamyň hemmämiziň köpüýümiziň yaradylışymyz şun ýaly. Ýa-da gaýgy etmäli, alad etmäli isek onu gowaga girip ýaşa bermeli, hiç kim bilen görüşmän. Şonuň üçin stres durmuşymyzdan aýyrmak mümkin bolmasa da strese bedenimiziň we beýnimiziň berýän jogabyny biz özümiz gözleg aslında tutup bilýäs. Muňa meselem misal tekminne bir näçe edilen ilmi işlerde, stresli işlerde kärde işleyen adamlarda ýürek kesellerining we ölüm howpunyň beýlekleri garanyňda ýokardygy görkezilipdir. Meselem diýä, esasen hem doktorlarda geçirilen şu Russell-Hoffman diýen bir barlygda meselem diýä häzir doktor almada neme bolar welini surgeonlarda diýä, hirurglarda
diye beylek oturup işleyen ya pes nemede has stresi olan ya işlerdekilere göre diye esasen hirurglarda has ölüm riski köp diye, yürek ağrı riski köp diye. Şonun için her kim öz için stres bilen başa çıkma usulünü ulanıp tapmalı. Bunlar meditasiya bolup biler, yoga bolup biler, ibadet, sport, hobilerimiz bolup biler, öy hayvanlarımız bolup biler, pişik gücük, balık saklap biler. Menin bir tanışım var öýde balygyn bilen gürleşip balygy bilen görersiniz balygam adam dip pikir edersiniz. Ýöne şon ýaly balygy bilen şey dip stres atmany bilýär. Şoň üçin hem her kim özüne göre bir ýol taýlap tapmaly mykany, stres bilen görüşmekde. Yine bir aýtjak adamyň biri uyku tertibi. Uykum yine stres ýaly. Bizim yüregimizde gaty ulyp nemesi var. Käbir adamlar diýär men 4-5 saat ýatsamam ýetýär, bir gün 24 saat ýatmasam ýetýär. Biz şeýle pikir edýär, ýöne organizmamyza edýän ziýanyny uykusuzlygyň biz özümiz gözümüz bilen ölçemesi hem gaty uly. Bir edilen ilmi işte meselem ölüm bilen ölüm bilen ukyň arasyndaky näme seredipdirler, gatnaşyga seredipdirler. 7 saat we 8 saat arasynda ýatýan adamlaryň ölüm riskiniň azlygy görülipdir. 6 saatdan az ýatýan adam bolsa, ona ölüm riski köpelýär. 8 saatdan köp ýatýanlarda da ölüm riski köpelýär. Indi az ýatmak näme üçin diýany adamlar üçin? Sebäbi stres hormonlary köp bolýar ýatmaýan adamda. Adam bir adam ýatanda stresde bütün stres hormonlary peselip, hat bir näme diýär, rahat bilen görüşýän hormonlar gelýär, adam rahatlaýan hormonlar şolar gelýär ýatan wagtda adamyň. Biram kan basıncı peselýär, kan basıncı ýatan adamda peselýän üçin olum peýdaly. Ahir bedenimiz dinç alýar. Şonu dinç alýan üçin az ýatmagan 1 saat az ýatmagan teredişini diýerler. 7 bilen 6 saat arasynda da şonun 1 saatda da ölüm riskini köpelýär. Onda näme üçin köp ýatmak, meselem 7-8 saatdan köp ýatmak näme üçin adamyň ölüm riskini köpelýär? Munyň üçin hem doktorlaryň ilmi barlyk edýän adamlaryň, alymlaryň bir näçe teoriýalary bar. Birinciden köp ýatýan adam köp hereketsiz bolýar. Ikinciden köp ýatýan adamda semizlik bolýar, hereket etmeýän üçin. Üçüncüden horlamak bolýar, dem gysma nemeler bolýar, şon ýaly çişiklikden, semizlikden bolýan üçin. Bulara meselem bir ýa-da ýene yüregimde ziýany köp bolýar. Ideal uyku 7 we 8 saat. Aşağı köp uyku 9 saat we ýokary hil uyku diýmegem şu bolýar. 7 saat 7-8 saatdan ibaret bolmaly. Ýöne özüňiz turaňyzda özüňiz sagdyn we dinç duýmaly. 7-8 saat ýatyp uklap turup arasynda meselem 1 saat uykudan açylyp ýene ýatýan bolsaňyz, onda problema bar diýmek, doktoruňyz bilen görüşmek, maslahat berilýär şonda. İnsan aýtjak adamyň birem çilim we temmäkini taşlamak. World Health Organization'ın aýtmany görä dünýä sağlyk guramasynyň her ýyl ýakyndan umuman 2 milyona ýakyn adam çilim derarly ýürek keserlerinden wepat edýär. Bu bolsa ýürek keselinden ölen her 5 adamyň biri çilim derarly ölýär diýmek bolýar. Çilim bütün dünýäde iň köp ölüm we kesele sebäp bolýan öňe alınıp bolýan emlik. Käbir zatlar bar, meselem enatamyzdan genetika şeklinde galýar. Biz onu öňüne alyp bilmeýäs. Doglamyzda şolary bile dogulýar. Ýöne çilim biziň elimizde goýmak. Çilim çekýän eýsem diňe özüne däl, çilimiň dumanyna duçar bolýan kişilere de uzunly ziýan ýetirýär. Aslında çilim çeken ok diýilýär bolýan. Ýöne olaram içinde çekýän adam daşyna çykarana galan dumany. Biz hem alsak meselem çilim çekmeýän bolsak bize de ziýany köp bolýar onuň. Şonuň üçin diňe özümizde gapdalymyzda adamlaryň pikir etmeli. Çilim meselem bolam doktorlara degişli meselem çilim çekýänmi diýip soramyzda köp hatda näme diýip pikir edýär. Bu içinde çilim diýip pikir edýär. Ýöne nargile diýdi, huka diýdi, çilim, temmäk hem bularyň hemmesi hem çilim ferişteleriniň içine girýär. Çilim çekemek diýenler belki hepde de ýöne küçük nargile çekýänler, ýene çilim hasaplanýar, ýene ziýanly hasaplanýar. Gowy tarap çilim taşlamagyň, çilim taşlanan soň 1 ýyl geçenden soň ýürek keselinden ölme howpy, ýürek keseliniň howpy %50 derece göterim azalýar. Şon ýaly
peydası bolýar çilim taşlamagyň. Elbetde bir adama çilim taşlanmak diýip ýadgarmak ýa-da daşlaşdyrmak gowy zat däl. Oňa istek tersine hasam köp çekip biler, çekýänini sizden gizläp biler çilimi. Şonuň üçin elmi dama bir adajygam bolsa bir-birimize kömek etjek derejede, düşünjeli derejede şekille bolmaly, bir-birimize gortgu bermeli her pursatda diýip pikir edýän. Gysgaça aýdyp geçdik, hereket edin, dik durmak hem hereket hasaplanýar. Iýan zatlarymyza üns bereliň, her gije adyny ortalama 7-8 saat ýatalyň, stresi garşy görüşmek öwreneliň, çilim we temmäki serişdelerini taşlalyň. Köp sag bolun dinläniňiz üçin, sabryňyz üçin. Soralar bolsa bilersiz. Köp sag bolun. Beran gowy çykışdy. Gowy indi men birazjyk marala dinjalmana wagt berildi. Anym sora jogaby geçäýin bapa. Soru jogaby geçediň. Köp sag bolun doktor Maral. Turmuşymyzda bir keypimiz bar bolsa baryň işini görädiň imkanyny. Inni soňky nemeden başlaýyn. Çilim we temmäki diýdiňiz ýöne alkogol ýok diýäňiz, alkogol içbermeli onu. Men jogap bereyinmi? Sen jogap bereýsin. Aslında alkogolem bar bolýan men gaty uzyn bolmasyn diýip, gaty köp gürlemäýin diýip goşmadym. Alkogolem öň meselem neme diýilýärdi? Günne bir bakal winoda bolýar, gowalýar diýip pikir edilýärdi. Aslında edilen barlyklara görä soňky döwürde hatda diňe ýürege däl rak keselligem glemesini köpeldýäni görkezildi alkogolüm. Şoň üçin az alkogolemde nol alkogol hiç içmeler arak önümlerini başardığımızdan yok arak içmen hiç koyup bilem dok diýsem edem onda ingriyansız vino içecek bolunda diýjek bolýanym. Ondan soňra ýuwaş-ýuwaşdanam kesjek bolmaly arak içmeni. Sizin bir nemeleňizde slaytlarynyň birine şüle diýip bady. Siz türkmen o şüle naharmya o türkleň şulesimi? Neme afsanka diýler, otmeýo. Afsanka. Türkmen diline şöyle diýler. Yarma bolýarmyka? Men bilem ok yarma bolýar tamam. Şuň ýaly hani palaw bilen şulanken tapawdy ýok da, soň şule peýdaly ýalňyş şülmesin. O ösümlüğüň atda. Neme zatdan palawdan diýjek tuğdan goňur tuğ diýler, brown rice diýler, şo peýdaly ýa-da black rice diýler, ak tuğ dälänini eger iýiljek bolsa goňur tuğa geçilmeli. Yok şöyle diýip türkmenlerden nahar var bilemem biz teoriklarda. Şöyle hawa nahar diýişiňiz ýaly ýöne nahar däl siziň diýäniňiz ösümlük. Hawa men diýänim dänes hawa dänen. Boron soraglara neme berilin geçerilin. Okay. Inni nähilrek soralyň. Mesela agam bir 2-3 minut zat edeýin, ondan soň birazjyk maraldan jalýaka birinji bir 4-5 soru jogaplaýyn, ondan soň marala ýene-de zat bereriz. Bolýar. Tahikat birinji ona geçmezden öňe hemme zat gowy, ýani gowy çykışdy, ören gowy zat. Yani yürek temasında bir zat var. Näme üçin yürek beýleki zatlara göre, beýleki organlara göre has duyarlı. Näme üçin yürek köp zatdan efektlerle, köp zat bilen bağlanışykly. Sebäbi yürek aslında alýan ganyndan bütün oksijenini, yani kislorodunu ve iýan naharlaryny en köpünü alýan ve yani türkmen dilinde gürleşek jadny. Yani mesela 100 karobka nahar gelse diýeli gan bilen şonuň paşty yani 60-70 karobkasyny düşürüp galýar iýe. Şoň üçin eger ýüregiň işi köpelse yani muny kampansy yani zat edip bilmeýär özü. Gan bilen näme käbir organlarda olar 20-30 karobka alýarlar. Soň eger gerek bolsa alýan karobkasyny köpeldip gerekli muktary artyryp bilýärler. Ýöne ýüregiň oňaly bir lüksü ýok. Ýürek näme diýär? Eger ýürekde iş köpelse has köp nahar gerek. O da gan aýlanyşygy. Eger gan aýlanyşy bolmasa ýürekde ýürek guturdy diýmek. Yani ýürek gan aýlanyşy durandan soň 30 sekund işleýär. Yani 30 sekunddan köp işlemene ýagdaýam ýok yani.
Indi soruların cevaplarına geçelim. Yani birinci takikardiya diye. Takikardiya demek yürüyün, çatlanmağı kelle arasında sebep bolup bilermi? Aşağıda pamoyma takikardiya barada yani yürüyün çalt urmağı arada soruğun var, o kişi köp soru var eden. Yani yürüyün çalt urmağı 2-3 şekilde bolup bilye. Birincisi yürek elektrikçisi bilen işleyen. Özünün yukarıda anatomiyada değişiyor. Belli bir elektrikçisi bilen geliyor yukarıdan aşağı özünün yolları var. Bu zada mengzedip bilirsiniz şəhərin sima ağaçlarına elektrikçisi geliyor. Eğer şoların birisinde problema çıksa, biri birine çatışsa onda problema çıkıyor. Ve şeydip yani yürek tizlenişip biliyor yani öz uruşunu tizlendirip biliyor. Şoň üçin takikardiýanyň birinji sebeplerinden birisi ol. İkinci sebebi näme bolup bilýär takikardiýadan başga? Yürek gittikçe eğer garrap başlasa, kesellap başlasa, eğer yeterli nahar alman başlasa, yürek panikaçı diýerler. Panikany yaman gowy görýär. Beýnem şeýle, yürek beýin ikisem eğer nahar az gelle, sırazı panik edip başlaýarlar. Beyin näli panik ediyor, bilmem yok epilepsi diyorlar, suduruk diyorlar Türkmenistan'da ama şongalı ediyor. Yürek näme ediyor? Yürek tizlendiriyor vuruşunu. Yani yürek mышцаларының zadı şo yani funksiyası aç kalıp başlasalar panik edip tiz vurup başlayalar. Ha bu kelle arasında sebep bolup biler mi? Men görmedim. Az. Has köp yani näme diýen kelle aylanmasına sebep bolup biler. Sebebi yürek tiz urup başlasa problema şu. Nasoz näme diýen birinci içine çekýär, soň urýar. Çekýär, soň goýberýär. Çekýär, goýberýär. Eger sen çekmäne yani aşağıdan nasoz bilen içine almana wagt bermesen gowy tizlendirip yani daşary urýan gan muktara azalýar. Gan muktara azalandan soň davleniýe düşýär. Davleniýe düşse bütün organlara gidýär, nahar azalýar. Bu da köplenç kellede, kelle ağrıdan ziyade has köp yani kelleň aylanmagyna, ýürek boşmasyna ýa-da özüňden gitmek, aňdan gitmek diýerler. Şoňa zatlara sebep bolup bilýär. Soruken 34 sorudan var da elimizde. Bir sözlem bilen jogap berseňiz, soňdan gerek bolsa doktorlaryň özleri bilen habarlaşýarlar. Hani içki maglumat gerek bolsa doktor mararlan ýa-da doktor almaz bilen. Bir soru diýen peýnir peýdallerli diňe doktor maral peýnir e-mail monno ýa-da nähilrak peýnir e-maili. Peýnirde transfer var diýdiňiz de. Hani yo transfatdan zat var. Saturated fat var. Saturated fat hiç ile yemezliklerle adi diyecek olmalı. Dairy içi yanında da aslında şunyal zat var. Hiç ile trans yağ yanından saturated fat yanın burada çok peydalı. Saturated fat yanından hem unsaturated yanın peydalı. Bir-birine garanyňda peýdaty şonýaly ütgeýär. Şoň üçin peýnir ýan bolsaňyz adatmagy maslahat berilýär. Ýöne hiç il ip bilen mokdysaňyz hem elbetde ol siziň nemäňiz. Hiç il peýnir ýemeýänlerde de veganlarda da vegetarianlarda da nemelere göre peýnir dairy product süt önümleri ýenlere göre has sadynlyklary barlyklarda bilinen. Diyecek olan. Düşünüklü. Nanım zaten soraptır. Nan IDDM bilen nähili bağlanşyklygyny aýtsaňyz diýe. Onu ödüňi düşünämesen mene soru düşünmedim. Iň ýokardaky soru. Abdi Mehreranyň non-insulin dependent diabetes mellitus yani basically yani şeker keseli barada Suriye şeker bilen yüreğim. Yani şeker bilen işte
tip 2 diyabeta nemesine diyecek bolýar-da, tip 2 ullarda görülen diyabet bilen ýüreg baglanşygy diyecek bolýar. Aslında diyabet bilen ýene ýüregem bir-biri bilen interchangeable baglanşykly. Eger diyabet bolsa, diyabet bolan adamlarda damar ziyan görýär. Damarlar ziyan görende de o da ýürek bilen baglanşykly bolan üçin diyabetli adamlaryň ýürek keselinden goranmak üçin diyabet de ýene berhidini gorap öz email zatlaryna teredip dermanyny alyp oturmaly. Şeýse ona ýürek keseliniň nemesi howpy azalýar. Türkmenistan'da köp kullanılan palta yağı var. Palta yağı nähil ka peýdaly mı ýa-ni? Ya nähil bolany peýdaly, nähil bolany ýa-ni? Yine de palta yağım benim bilişime göre peýdaly ýağlardan bilýän, ösümlük ýağlaryndan bolansaň, yine de soğuk görünüşde tapylýan üçin esasy ösümlük ýağlary peýdaly ýöne palm oil var, nämeden alınýan, palmalardan alınýan. O meselem gaty ýanly ýa, şonuň tapawudyny bilmeliler. Seredemizde izne ingredients seredemizde palm oil men başda öň bilmeýän wagtym peýdaly mykadiyadym ösümlükden gelýär zat diýip ýöne palm oil hem arzandygy üçin hem demesi üçin ziyanly hasaplanýar, ondan uzak durmaly. Eliň derlemesi ýüregiň gowşaklygyndan bolup bilermi? Ýürekden olsa näme etmeli? Howa bolup biler, ýürek agyrlaryna, esasan hem ýüregi gowşak adamlarda eliň derlemegi ýa-da derlemek nemeler bolup bilýär. Neme bolanna esasy ýüregiň şo angina diýdiğimiz agyryp bir nemet gowşamagy etil şo wagtlarda bolup bilýär. Onu esasy birinji etmeli zadyňyz doktoruňyza gitmek, doktoruňyz bilen EKG bolýar, EKG bolýar, ödedýän bir meselem ýüregiň gowşaklygyny näme derejede gowşakdygyny bilmek üçin stres testi ile treadmill'le ılgap, ondan soň şoňa ýürege stres berýärde, şo ılgadýarlardan görýärler, kontroller edip, onuň haýsy derejede ýürekde gowşama barmy ýokmy, şonu nemetmek üçin ýürekli bilen baglanşyklymy dälmi şonu görmek üçin şo test etselerem, soň şoňa görä zadyny edip bilerler. Liçeniýasyny tapyp edip biler, sadlanyp biler diýip pikir edýän. Bir soru algap başlamda ýüregim agyrýar diýen näme üçin bolup bilerka? Ýa-da nylgamany gorkýan. Ol ýürek bilen baglanşykly bolmany biler sebäbi o zat bolýar. Esasan hem öýkenimizde daralma bolýar, gursaňymyzda nimedenne. Öň köp ılgamaýan birden agyr şekilde ılgap başlasak, ýöremäni etmän bir hiç ýatan ýerimizden bir gün gidip 20 minut ılgajak bolsak, onda näme bolýar? Öýken ýeterli derejede açylyp bilenok. Sebäbi köp kislorod gerek bolansa, ılgamyzda has çalışmalar howa bizim üçin. Şoň üçin öýkenem ýetişjek bolýar, ýüregem ýetişjek bolýar, ýüregem şoňa görä çalt urup neme gany aýlajak bolýar. Şonuň üçin başda ýüregimizden agyry duýmagymyz ýa-da neme duýmagymyz bu için zat. Şonuň üçin başda ýuwaşlykdan başlaň. Başda ýuwaşan ýörep başlaň. Soňra çalt ýörep başlaň. Brisk walking diýilýär. Ýuwaş-ýuwaşdan soň çalt. Soň ýuwaş-ýuwaşda ılgap başlaň. O gidip göni neme depä çykyp ılgajak bolmaň. Ýatyýalňyş gatsagyň bolsaň da muny etmeliler. Arada wagt näçe bir hepdemi? Bir hepde ýöresinler mi derli? Hepde ýöresinler. Hawa bir hepde gowy neme bir näçe gün mena şey diýen özüme neme demde kawat meselem birden ılgamagy goýsam, soňra bir hepde organizmde sebäbi öwrenşmegi iňandan bir ýa-da 2 hepde alýar. Bir hepdesinler soňra görýärler, birazajyk neme dip bilýärler. Özüňem duýýan da sebäbi ılgap başlangda azajyk neme diýän bolmasa 10 minut ýöreýän bolsa, 2 hepde 10 minut ılgaman 5 minut ılgasyn 5 minut ýöresin. Şey dip ýokaryk galyrsynlar. Gysgaça 45 ýaşdan soň ýöremelmi ýa-da diýip soraýar. 45 yaş aralığı yok. Näme etip bilseňiz, näme derejeye yetip bilseňiz şonça gowy. O agyr diýilen zat ýokda bizde şuňa zat we aýagym agyrýar, bilim agyrýar diýýär. Ýorgan şökli ýatýarlar, küçükünler turman ejelerimiz, kakalarymız ýat seňe degmeler ýöne. Aslında adam ýöremek üçin, hereket etmek üçin yaradylan. Şonuň üçin näçe köp ýöresek, näçe köp ılgasak, 70 ýaşynda näme dip bilýärmi? Zat galyr bilýär, haltyr galyr bilýär, galyrsyň edip bilýär, mesela ýüzüp bilýär, etsin, onuň nemesi ýok, derejesi ýok. Da özüniň her adamyň özüne baglanşykly. Low carb diyet barada näme pikiriňiz bar diýip sorapdyrlar, bilýän bolsam.
Low carb diet bolana esasy karbonhidratlara azaldyp nemeni köpel diýerler-de, yağ köpel diýerler. Ýöne protein, ýöne şu neme diýerler amma alyp mesgäni goşup içýänler amma çaýyň içine zadyna yanlış düşünýär köp adamlar. Wapşe neme demizde guideline'larına şu wagt biziň aýdýanlarymyzda hiç ýyly yağ iýmelerliýär kandiýa biz on ýaly diýem ýok. Yağ elbetde iýmeli. Ýöne iýen ýağlaryňy da seredin diýilýär. Demesine de peýdaly ýaga iýjek bolun. Kanyşda karbonhidratam azaltmaly, içen işte tüýjü diýdi, şeker diýdi, ondan soň rafine şeker diýilýär. Türkmençesine bolýar bilen okwalyny. Şoň ýaly şekerler bilýän mofany. Rafine ak şeker olaymy? Ak şeker, proses bolýar da nime ellen geçirilen emeli işler bilen işlenen. Şoň ýaly şekerler elbetde azaltmaly, karbonhidraty aslan azaltmaly. Ýöne yağım aşy köp iýmeler. Biziň berýän guideline'larymız özümiz kellämizden çykaryp edem. O neme diýerler, korporasiýalaryň edýän zat diýerler. Ýöne bu American Heart Association gelip oturup öde eden okdan zady bir näçe daşar yurtlardan gelýän barlaklaryň goşýarlar içine. Diňe Amerikan barlagda, Ýaponiýadan, Hytaýdan bolsun, gatgully barlaklar birleşdirip şondan çykarýarlar. Men özüm içinde işläp ýörümsäň şondan bilýän, bize hiç ýyl artykmaç pulam berilen ok edýän zatlarymyz üçin neme dedilen ok ýa-da bir zadymy jaý alyp maşina alyp hiç kim neme dedi ok. Her kim edýän işini köp adam 99% diýip ýa-da köpüsi diýip bilen ak ýürekden adamlara kömek etmek isleýän üçin için edýärler. Şonuň üçin hem o conspiracy theories diýilýän zatlar birazajyk işin içine girmeseňiz bilip bolmaýar. Bizem ýa-da size meselem şu wagt şunýaly ýa iýmen diýemizde siz şonu iýmeniňiz bilen bir de pul gelen ok ýa-da peýda gelen ok. Diýjek bolýan. Düşünükli. Virus barada soraýarlar. Virusyň ýüregi diýany barada bir soraw gelipdir. Covid-19'a karşı ulanılan dermanlar ganyň hilini ütködüp ýüregi gitýän damarlary bitirýär diýerler we hatda virusdan gutulsa bir näçe wagtdan soň ýürek keselinden ölüp bilýär. Dogrumy? Sebebi näme kalýar? Bu ýaňy virusyň çykanyna ýaňy bir neme boldy da, bir ýylam ýaňy boldy, ondan soň barlyklar hem çykýan barlyklar hem meselem şu wagt barlygyň dogrulygy ýalňyşlygan barlanmagyna ýetişen ok. Esasy elimizde maglumat bolsun diýip göni publish edilýär, çap edilýär. Şonuň üçin şu wagt çykýan zatlary doly nemetben bolan ok. Reference vermem, çeşme vermem bolan ok diýişim ýaly. Ýöne şu wagt meselem virusyň dermanlar däden virusyň özüniň damary neme diýýäni kesýäni neme dilýär, damary daraldyp gysýany bildirilýär neme diýär. Trombozis diýil, infarkt diýdi, şoň ýaly edip bilýän bolmagy mümkin. Şoň üçin şu wagt esasy berilýän dermanlarda näden virusyň şoň ýaly ziýany bar. Ýüregede gatly ziýanlar bolup bilýär. Daşy hiç ýyly nemesi bolmasa da ýaş adamlarda da ulananlar belli bir wagt geçenden soň virus geçenden soň masna virus bolandan bilen oklar soňra barlatyp görseler ýüreklerini ýürek yetmezçiligi dady çykýar. Şonuň üçin ilk başda nemetmejek bolmaly. Virusa sede var bolmajak bolmaly, virusdan uzak durjak bolmaly. Ýöne meniň beşime görä şu wagt çykan dermanlarda ýürege on ýaly ziýany bolan derman ýok. Yani evet approved yani demedilen dermanlarda da yani sağlık ministerligi tarapyndan mesela FDA tarapyndan ruhsat berilen dermanlarda eger ýürege on ýaly ziýany bolsa FDA oňarda dursun, başda da geçişde hiç ilmeden geçmezdi olar, ruhsatdan geçmezdi. Genetik ýol bilen geçen ýürek damar keselleriniň täsirini nädip azaldyp bolarkan? Genetik ýoldan geçýän üçin munyň hakynda kän bir elimizde etip biljek zadymyz ýok. Sebäbi ine şu wagt mRNA nemeler bar, Cas9 diýdi, CRISPR diýdi, şonýaly barlyklar we ýöne bular ente barlyk derejesinde CRISPR diýen bir nemeler we genlerimiz we şolary ente çağa dogmaka çağanyň embriosyna goýup şo taýdaky genler kesip aýryp ziýanly meselem Down sindromu üçin neme barmy, şo taýsyny kesip aýryp Down sindromu edýän keselli düzeldip şo CRISPR nemesi bilen şonýaly tehnologiýalar şu wagt etjek bolýarlar, ol işler üstüne işlenilýär. Ýöne bu wagt onuň nemesi ýok da
kıynasagam çärisi yok. Esasen doğulandan soň neme dilýär? Çaňa eger şon ýaly genetik keseli bar bolsa, ýürek keseli, şonu ozat edilýär. Riski neme bejerip bolýar. Ýa-da meselem neme bar? Bir kesel var, esasen yaşlarda 20 yaşlarına göre genetik kesel, hypertrophic cardiomyopathy değil yani kesel, şu keselle yürek ulol ya da nemede hiç ildat etmeselerim ulol ya sebep genetik bolya, şon ýaly adamlarda da esasen sport bile meşgul olanlarına has yengil sport etmek nemedir ya maslahat verilýär. Agyr sport edilende yürek gaty nemedip biljegi üçin yürek ozat edip biljegi üçin köýüp biljegi üçin şon ýaly käbir gaty riýetki sluçylar bolup bilýär. Köp mukdarda şekerli zatlar yüreğin çaltırmagyna sebäp bolup bilýärmi? Ilfe. Yani sugar rush diýilýär da şon diýjek bölýän bolmaklara mümkin. Hani ganyň düdümine kararsa yüreği çaltırdyrýarmy? Yani çaltırdırmak edil gidip özi çaltırdıran noktanini dişimiz ýaly şekerlerin nemesinden ganyna käbir gormonlar köpelip şeker girenlerden süýjü girenlerden gormonlar köpelýär. O gormonlarym damarlar daralýar, ýürek çaltyrşyna sebäp bolýar. Şonuň bilen bilelikde ýürek çaltyryp bilýär. Ýöne özi şekerin gidip ýüregiň üstüne hiçtat edenok. Näçe salt jogap berýän kartya soralar tuwelem atyp barýan şonu da Beytunya gazarlyk kaçtı. Almadan kaçtım näme onu bilemok. Birat diýdikmi ýa işi badymy? Beytunya gazarlsa ýagny naharlara goşulsa ýany diýerler dogrymy ka? Yok. Men onu ýaly bilýän zadym ýok. Bu gazarlyk ýöne meselem köp gazaryp ýemejek bolmaly bir näçe gedekde. Bir gedek gazarlardan soň dökmeli ýaglary. Onuň daşyna tinýany gazartyp ýemek ýa başga näde biýeli naharlara goşýas. Onuň ýany bizim bilşimede görä, meniň bilýänlemem, informasiýalaryma görä ýok. Eger biriniň dietasyna trans doýan ýaglar köp bolan bolsa, şolar bedenine näde baratlamaly? Olar bedenden arasalamak için birinciden neme trans yağlar girenler bedenden ansadan çıkması biraz kıyınrak oluyor. Şunun için dişmiyali hareket vitamin D köp demetcek olmalı. Vitamin D de ervet yağlara adaldı. Qow yağlar köpeldiýär. Hemen meselem ağrısında adnam adaldyýar. Biram meselem eger neme diýen bolsaňyz, ervet yağlar köp nemedemde diýen bolsaňyz da öz organizmamda gidip doktora holesterin nemäňidi barladyň. Şo ervet yağ LDL low density lipoprotein diýilýär. LDL 150-190 üstünde bolsa, onda şonu size bolmaly derecesinden köp diýmek bolýar. Elbetde ýanly ýaglar ýokman bedenimizde bolar, onuň normasy bar. Şondan aşağı köp ýokary bolsa, onda ýanly bolýar ýüregi. Şu meselem 190-nyň aşagyna bolsa, ýanly ýag bedenimizde bolsa da kän bir ýany ýok. Ýöne 190-nyň ýokaryna çyksa, milligram deciliter diýil ýani. Ondan soň ýokary çyksa, onda ilk başta berhid we hereket bilen heart healthy ýüregi peýdal diýeta. Ol bolmasa da ondan soň doktor bilen maslahatlaşyp etmeli meni. Sebäbi berhidi hasta bilmän bilýär, näme iýip näme iýmellerligini bile neme dep maslahatlaşyp etmeli. Doktor Almaz Novoçy iş çıkan ortbiler, şonçu giden ortbiler hani işläp oturda. Ýüregiň sançmasyna näme sebäp bolar ýa-da ýürek sançsa ýürekde problema barlygynyň alamatymy? Ýürek sançmasy käbat bolýan zatlardan biri. Bu esasen ýaşlarda bolup bilýär. Munyň esas sebäbi bilinenok nämedenligi. Muny siziň özüňiz bilen baglanşykly. Eger gaty bir rahat duýan bolsaňyz, sizi gaty bir rahat edýän bolsa, onda doktora gidip barladyp, ona ýürek üçin derman alyp bilersiňiz, ýürek kadaly urmasyndan neme diýen. Ýöne aram bolýan bolsa, munyň bir ziýany ýok. Näme sebäpden bolýanlyga belli däl. Ziýanym görülmedi, keselim görülmedi şu abeçeli ýürek sançmasynyň. Esasen diýişimiz ýaly ýaşlarda, ýaş ýüreklerde köp bolup görýän zat. Kuyruk ýagyň peýdasy barmy ka? Diýerler.
Uyruk yağı neme de hayvandan gelen yağ da koyunun yağı arasda yağ o da katı yağ şonun için solid yağlardan olansan neme neme içinde elbette mesela et yemizde ondan protein alıyat. Yani şu etten alayan proteinimizi ösümlüklerden alıp biliyoruz. Şonun için et yemesen ölüyen diyen zat yok da diyecek olanım. Okay. Adam dulsuz yaşap biliyor diye şekersiz yaşap biliyor mi kadip soruya bir. Yok sebebi ahir adamın organizması hem medattan almalı limedik glukoza bizim için näme esasy glukozadan gelýär bizim energiýamiz. Şu at bir zady galyrmak üçin hem şunu ulanýan energiýamiz glukozanyň üstü bilen oksijene öwrülip gelýär. O bir topar nämeden gelýär. Şonuň üçin eger siz häzir glukoza içili şeker almasaňyz, onda birinciden bütün nemäňizdäki yağlar erep başlaýar. Yağlar erýärden glukozanyň ýerine ulanylýar. Ondan soň yağlar nemeden soň proteinler ulanylýar. Proteinler ulanydığında adamyň muşsalary erep başlaýar. Ondan soň adam ölmek bilen bolýar. Şoň üçin esasen meselem iýmite ýetip bilmeýän adamlarda iýmit nemesi derejesi az bolan adamlarda hili şonýal bolup bilýär. Glukozanyň hiç il ulanmalýar diýen zat ýok. Hem de neme ulanmaly ýöne ertenin derejesine ulanmaly. Kadasıyla. Bir zat Einstein'da adam dulsuz yaşap bilmeýär. Yo dulsuz yaşap bilen ok şekersiz yaşap bilýär mi diýip sorutdy. Yaşap bilýär diýip eşitdik. Aha, yani dulsuz yaşap bilen ok şekersiz doğru. Okay. Doktor Alma sizin işiniz barmy? Okay, bolýar. Onu özüňiz goşlaýarsyňyz da, boşanýarsyňyz. Varikozyň ýürek bilen baglanşygy barmy diýe varikoz näme bilemok mene? Varikoz näme bolýar? Allahtaky biziň nemämde ýan görkezde gök damarlar bar diýdik, olada ýürege gelýän şolaryň nemesi bolýar. Varikozlar esasen ýürek bilen neme bolmasa da olatdan bolýar. Şu ayakta köp duran adamlarda, göwreli adamlarda damarlar giňeýärdigini sebebi aslında şu gök damarlaryň şu ýokarky gidýän, ýürege gidýän gany ýzyna gelmediýär şeýle klapynlar bolýar, ýapyp durýar şolar. Ondan soň gaty köp ayakda dursak, şo klapynlar gowşaýardan, açylýardan neme bolýar, ayakda birigýän nemeler, çişýär, ayakda adedýär. Aslında ýürek bilen birinji derejede nemesi ýok, baglanşy ýok, damar bilen baglanşykly has köp. Şon ýöne onuň diýişmi diýilýär, meselem varikoz joraplary bolýar, şo gany şo neme qysýadan ýokaryp ýürege uğradýar diýeli. Şonýaly odatlar ulanyp bilýär. Ýa-da meselem käbir odatlar we sancymlar we täze çykan operasiýalar we şolar bilen neme edip bolar. Biram eger ayakda işleýän bolsaňyz, varikoz bolma nemäňiz gaty köpelýär. İşleýän wagtyňyzda jorap ulanyp bilersiňiz şo varikoz joraplaryny. Gece ýataňyzda da aýaňyzy ýokary galdyryp ýatyp bilersiňiz. Adajyk şo ayakda toplanma diýerler. Birazjyk ýasyk goýup bilersiňiz aýaňyzdan aşagyna. Ayakdan ýokary gan neme ýürege gelip durar ýaly. Bu ýürek ağrylary virusyň täsiri nähili Covid'in täsiri? Şakaçen ilmişlerde bir zat peýda diýenler bolýar nähili? Yani ýürek ağrıly bolan adamlarda immunitet pasfolya aslam täze nähili kroniski keseliň bolsa sen immunitetiň pasfolyada gan aýlanşy pasfolya ýüregiň nemesi ýürek kadasam az bolan üçin şonuň üçin birinciden ýürek keselleriň aslam koronavirusa nemetmesi, görüşmesi kıyın bolýar diýişimiz ýaly immuniteti pes bolansaň belki bolsa has meselem sagdyn adama göre has agyr kesellikler olar. Ondan soň aslam öňkü bolan ýürek keseliň üstüne de koronavirus üstüne de gene kesel goşup bilýär. Käwatna meselem klapynlarynyň gowşaýanyny ködenler bolly, aritmiýa diýen ýürekde urşunyň näsazlygyny ýüze çykanlar bolly. Ýa-da meselem ölüm derejesem 5 sagdyn adamlara göre has köp görülýär. Biram ýürek nemesi infarktdan köp görülýär koronavirus bolan adamlarda. Şu yatmak barada sorapdyrlar, siz ýa-ni 7-8 saat diýdiňiz-de. Meselem bir sonra gece 5 saat yatıp günlük 2 saat yatsak bolýarmy? Ýa-da şoň ýaly bölekler aýryp umuman jemini 7-8 jemlesek bolýarmy soraýarlar.
Uqin hili adalya eger onyali bölük yatılsa sebebi rem uqva nan rem uqva eger siz şolların aralığı mesela belli bir wagtdan soň uzak wagt näçe köp saat ýatsaňyz şonça nemesi şonuň kadasy ütgäpdir ya bölük ýatsaňyz onna täzeden şo täze nime girýär da sykla girýär täzeden şo öwrünme girýär şonuň üçin esasy biram giýje Qaranqı bolan wagty käbir garmonlar qaranqyda neme diýär zat çykýar bedenimizden neme diýär-de näme diýär şoňa release öndürilýär hawa qaranqyda öndürilýär gündüz ýatsaňyz şo öndürilmeýän meselem melatonin dat bolýar gündüz gün çykyp turandan şo bolana qaranqy bolmaly hemmeýär eger şoň ýazatlary neme diýip bilýän bolsaňyz bolýan bolsa gije ýatjak bolun gündüzden 1 saat ýatyp bilersiňiz meselem gije 6 saat ýatdyňyz diýeli 1 saatdan gündüz ýatdyňyz ýa-da tamamladyňyz bolup biler eger elinizde bolmasa da elbette bölük ýatsaňyz hiç ili ýatmazlykdan gowda biri doktora ýödün barlapdyr ýüregiňe kislorod ýetenok diýipdir şunya maşk etmek bilen sport bilen ýeňip bolarmyka kislorod ýetmezçiligini diýip soraýar. Doktor Almaz? Öyle. Yani kislorod yetmezligi diýenimiz ýaly gan yetmezligine bagly bolýar yani ýüregiň. Yani maşk etmek bilen bolýar ýöne maralan diýeni ýaly bu maşkynyň iň gowy şekli günümizde ýöremek. Men öz ejimde kakymda ýöremege rekomendasiýa edýän. Yani bu virüs bilen birlikde hasan gynlaşdy daşarda ýöremek yani öň diýetmejeme çık giýişlik her gün giýişlik bir marojna alyp gelýär diýdim. Yani her zemde bolon okşoza da az maral kahar geler marojna transfer var diýip yani bu zat üçin treadmill öýde edip bolýar ýa-da öýde de zat bolýar ýöne birden güýçli etmeli dälse we ýüregiň özünde takitam gan yetmeýän olsa senem üstüne gynlaştyrsaň birden çöküp biler ýani. Tamam. Bu sportla meşgullanan wagty belli bir ýokary limit barmy kaýny? Şunçadan köp meşgullanmaly, zat tipde 3 saat, 2 saat, 1 saat. Yo, deme elbette sizin özüňiziň organizmaňyzyň bedeniňiziň tap neme biljek, çydap biljek derejesinde bolmaly. Gidip demedip birden etmäli, birden 3 saat her gün etseňiz elbette organizma ýadar. Ýöne onun limiti yok. Özüňiz näçe edesiňiz gelse, size näçe hili peýdalyp kredýän bolsaňyz, takdam 7 günde 24 saat edip bilmejeňize görä, özüňiz näçe edip bilseňiz şoňa görä sazlap bilersiňiz demäňde. Nasıl täsirine ilka? Tem ýüregi. Ha, burada diýjekmi? Aha bu yani hareket etmek ve yürümek, maşk etmek barada zat yani bu muskul etmek, maşk etmege yüreğe peydası yok yani. Ağır götürüp şekil üçün edilýän maşklar yüreği üçün kem peydalda aslında sağlık üçün hem kem bir peydalda bulara gördüm. Devam ediyor, sorry. Nas atýanlaryň ýüregi sagdyn bolýarmyka ýa-da zyany barmy? Şo arada bir habaryň barmy? Nasam ýene temmäkillerden hasaplanýan. Onuň üçin hem ziýanly nemeler, maddalar gaty köp bolan üçin ýene edilneme ýaly, çilim ýaly ziýany bar. Biram şun ýaly ratda çilim öýkenden gidýär. Nas diliň aşagyndan gönü damarlara gidýär. Dil meselem şat ýüreg ağranyna bir adamyň heart attack dat bolan insult bolan gönü diliň aşagyna derman goýulýanlar, nitrogliserin daçy. Täbi iň çat diýen ýerde damara diliň aşagyndan neme diýeni. Şoň üçin nasam şon ýaly bolýan üçin aslynda onuň täsiri köp bolup biler. Bunu nemetdiňem sorapdyr. Köp çorlayan adamlaryň ýürek damar ýollaryna problema bar diýip bolarmy ka diýip soraýan. Horlayan adamlarda? Çorlayan. Nemede derisine çor deme emele gelýär. Skin disease ýöne İngilizcesini hemen bilemem. Çorlamak mene kirlemek diýip bilýän. Şo kirýalak görnýär deriňde. Ýöne mene deri ketelimi ka diýen. Hani
o yerine köp sorlanýardan soň owalara hapa diýen ýa. Yani neme bolýar zat. Nemli bolsa meselem koja nemlendirilmese wagtynda gowra saklansa, onda bolup bile egzema we aslında onun ýürek bilen baglanşygy ýok. Durly derin keselleri var. Şonuň üçin ýöne meselem şu häzir ýüregiň nemesi ýürek gowşak urýan bolsa, onda meselem dişmi diýäli o zat edip edil ayak uçlarına, elin uçlarına qanyň gitmesi azalyp bilýär ýa-da meselem damarlarda problema bolanna. Şonda da ýene zat deri uğrap bilýär. Şonda bolmak mümkin. Ýöne aslında meselem owada ýaşaýan adamlaryň eliniň onýaly neme bolmagy hemmesiniň ýürek agyrlygy manisine gelen. Sütlü çaýyň diýany barmy? Sütlü çayın, yani sütlü içmek az koy, sütlü içecek bolsaňyzam yağsız yağı ayrılan skim milk diýilýär, yağı süzülüp ayrılan zat bilen içecek bolmaly. Düşünükli. Ette has köp protein var. Şoň hani günlük biz almaly proteinimiz näde balans edip biler kak diye. Kadalap biler kak. Etten dişmedi ýaly etten balykdan alyp bilýär, balykda da protein bar. Başga meselem towukdan protein alyp bilersiňiz, ýumurtgadan protein alyp bilersiňiz. Aslında şonuň zady bar, bunyň kalkulatorlary bar, hasap nemeleri bar, bir topar onuň zatlary bar da applerim çykdy ulanylýan. Şo taýda näme ýanyňyzdy balans, şu gün plandat idim diýip. Meselem şu owada ýaşaýan bir adama almond milk içdip bilem dok, o nirden bilsin, nirden tapsın onu. Meselem diýerler, gerek bolsa, hawa adamyň süýdüne, şonuň üçin diýjek bolýanym, adamyň näme ýep içýäni, şonuň ýagdaýy, sosio-ekonomik ýagdaýy bilen baglanşykly bolan üçin, şoňa görä sazlap näçe imelligini nemetmeli. Fitness appler zatlaryna girip nemeseler, näçe gram protein, glukoza zat alany hasaplap, size näçe az bolsa, kem bolsa şonu nemetip berýärler. O türka ýüregim sanjan bolsa şoňa ilkinji näme kömek soramaly ýa-da näme kömek edilmeli diýip soraýar. Ýürek sançmaňam diýişim ýaly nähili hawa ýaňam belledim nähili nemedikde köplükde ýygylykda bolýany esasy zatda ýöne sanjyp duran bolsa onu doktora gitsin, it's a chest pain, onu ýani diýjek bolýanym ýürek agyrsam bolup biler, EKG demetilmeli, bir üstünden geçilmeli. Häzir biz nemedip bilmeýärse şu wagt doktor bolamyzda da elimizde käbir zatlar bolmasa, stetoskopumuz bolmasa, bir gidip EKG-sini görmesek hasanyň, näseniň ýürek agyryň şundandyr, sançmasy şundandyr diýip bolmaýar. Diýilse de gaty hoply bir neme bolar da, statement bolar. Şonuň üçin hem doktora gidip bir EKG-sini çekdirip bir özüni görkezmeli, eger ýygy-ýygydan bolýan bolsa. Men bir daha diýatladyň, YouTube'da doktor çağırış şo taýdaky sorawlara jogap berip otyr. Bizim 20 sorawmy da baryna berip bilmedim kak diýenler. Eger YouTube'dan görýän bolsaňyz, Zoom'dan görýän bolsaňyz, hökmen subscribe bolun kanalyma da. We şo taýda sorawmy bolsa doktor çağıry jogap berip otyr. Ýöň doktor almaz beripdi sizinkide. Inni doktor almadyň çykyşynda doktor çağıry jogap berip otyr. Bir soruya geçtik demalmam kıynaşı buldan demalyan. Käwagt ýüregim sançýar diýe. EKG düşdüm, ýürek damarlaryny üşedipsiň diýipdirler. Nähil naznaçenýä alyp bilmedim diýe. Hiç hil naznaçenýä alyp bilmedim. Näden öňüne alyp bolýar, näde bejerip bolýar? Masaladyň näme diýip soraýar. Ýürek damarlarynyň informationy doktor almaz bilýän meni alýarlar. Geceleri dem almak kıyınçılığı aslında damarlardaki kanın ayrılmışlığından ziyade yüreğin yetmezliğine bağlı. Yürek darladı ve hardı manısına geliyor. Yani işlemeyken yağdayı yok. Köplenç bu sağ tarafta meydana geliyor. Köplenç'in basıncı, kan basıncı ulu bulan keserlerde meydana geliyor. Sebebi kan dovamlarını yürek ulu davleniye karşı işlemeli oluyor ve harya işlep bilmenden son kanı urup bilenir. Urup bilmese izine gaydi öykönlerde toplanıp başlıyor. Giyişliğim yatanınızda tüm kan öykönlere geliyor. Ve giyişlik mesela 3-4 yastık koyması arkasına yatıp bilen oklar. Demek ki yerler. Birazcık üç görünüşü yürek keselinin liçenyasına
zatlar yani doktora gitmeli, görünmeli yani köplönç dermanları var. Käbirleri bedenden su azaltayan dermanları var. Käbir dermanlar yüreği güçlendiren dermanları var. Derman vermeyecek olan. Yani şolardan birisini edip bilerler yani. Düşünüklü ya da başka bir doktor varlık bilem o damar üşötü diyen o. olsa da başka bir doktorundan pikirini almak için. Ve şu NBA'de de meşhur oldu. Gananlarmak nemede de var. Hacamat diyorlar. Araplarda da var idi. Şon peydası var mı kan? Hapaganın alyalar ya sülük guana, sülük gülen gana diyorlar. Şolon euro peydası var mı kan? Mun bilen bağlanşykly köp diýäs eşdiýäs soralar bolýar. Şu anda çelli edil elimizde menim görenim edil peýdaly nemesi. Men özüm etmeýänim üçin men ilmi barlyklara seredip neme diýen. Esasen şonuň bir netijesini täze ağızdan eşitmekden däl. Şonuň üçin şu anda çelli onuň peýdasynyň badygy barada men ilmi iş entek görmedim. Tabii il içinde edilýän datlardan biri de. Yo, gep bu evat gurrun istesek sizi çağırmarsam has internette da meşhur adamlar var diýen datları sensasiýa bolýan şolar çağırsa. Ya diýjek bolanym birinji eçek dadyňyzy doktoruňyza soraň, gapdalyňyza doktorlara soraň diýjek bolanym. İnternetten meselem göräýiňizde ilmi iş edilip durmuş o arada çeşme berilýänmi? Berilen çeşmeni açıp okan täze aslında adat adamlaryň düşünjek diline ýazylýar da şolar demedenne ilmi işleriň denemeleri we results neticelerine gelemezde. Ya da düşünmeyen olsanız bize uğradın soran nemedik sebebi hem neme barada hem uğurdan nemedik bilmeyse hem uğurdan haberdar bolup bolmayan atıkıp deriyadeniz bolansan nemedik. Yani mesela tapan bolsalar şoň bilen baglanşyk ine hajamatyn gowduk barada şunýaly zat tapdym diýip seretseler iňadyndan şoňa seredip okap benim netije çykaryp bilerin. Düşünüklü. Yürekdäki 3 klapynyň hem ýygyna gaýtarmagynyň sebebi diýip duran bula ýaman soraw dogly däl, bileme düşündiňizmi? 3 zat var da klapyn nemeler var. 4 tane klapyn var yürekde. Şolaryň neme diýär art klapyna diýär edýän nemekine. Klapynyň ýygyna gaýtarmak diýmek neme ýetmezligi diýmek-de, damaryň gapagynyň ýetmezligi diýmek. Aslında oň üçin birinciden öňe diýerler, derman bilen bejerjek bolýarlar. Derman bilen bolmasa da o klapyny çalyşyp başga klapyny oýarlar operasiýa bilen. Onuň sebäbi esasen ýaş käbirlerine genetik bolýar. Doğuşdan mesela yetmezçiligi bolup bilýär. Käbirlerine şu 3 gapak dälen 2 gapak bolsa bolup bilýär. Şu ýygyna gaýtaryp bilýär. Käbir adamlarda da mesela şu zat bolýar. Damarlar gaty damarlarda neme üşenne, gan üşenne, damar onu artık saklap bilen oktan ýygyna uğradýar. Ýygyna uğradýar bol ýüregi onu aljak bolup ondan soň garşy ýygyna gaýdan üçin kan gapagan gowşaýardanini sallanyp başlaýar. Ondan soň ýürege de problema bolýar, ayaklar çişip başlaýar, adetýär ýürek ýetmezçiligi bolýar. Onuň bir topar ýygy gelmeýän problemalar bolýar. Şonuň üçin hem esasy şu ýürekde gapak bilen baglanşykly problema bar bolsa, ilk başta eger neme bolsa da diýişmi diýerli ýokary gan basynjy bilen baglanşykly bolsa, meselem gan basynjyny düzeltjek bolmaly. Eger özü ýüregi genetik öz başynda doga bitdi bar bolsa, onda gapagy çaşmak barada nemedik bolar, operasiýalar etip bolýar. Eger bir aýal maşgala özüne kronik ýürek keseliniň bardygyny bilýän bolsa, problemasyz görüllügi geçirip bilermi? Kronik nähil keselligine bagly. Kronik keselleriňe bir topar doktorla maslahatlaşmaly boldy. Hawa sebebi käbir keseller bar. Meselem odat bolýar, ganyň doňma keseli bolýar. Meselem 10 ýyl bolsa görüllük wagtyna belli bir dermanlar içmek maslahat berilip bilýär. Gany suwdýan dermanlar. Ya da meselem olaryň kontrole gelmeleri barlyga has çat germeleri gerek bolup bilýär. Ýöne kronik keseli bolanda da doktor nemesiniň azadyna barlygyna ýene de doktor barlygy bolup dursa görüllügi nemesiz geçip bilýär. Görüllü bolmaz diýip neme ýok da bolup biler. Bir çağa dowlanyň ýürekde deşik bar diýdiler diýe doktorlar.
Ulolan soň deşigi biter diýerler. Şol dogrymy ýa-da ökman operasiýa etdirmelimi diýip soraýan. Deşik aslında bitenok ulalanan soňam ýöne şo deşigi neme edip bilýär, kompensasiýa edip bilýär, ýürek başga hili, başga ýerden meselem şo deşigi düzeltmek üçin da edip bilýär. Neme bagly, ulalanyna nähili ýagdaýda boljagyna bagly. Eger şo taýda simptom berýän bolsa, gatty rahatsyzlyk, bir rahatlyk çykýan bolsa çağda, onu operasiýa bilen düzeltýärler. Ýöne uja organizma öýde bir ýol tapyp düzelden bolsa, şo deşik bolan bolsa, ýerine gaýdýar-da gan şo deşikden. Ondan soň ýürek başga bir ýerden deşik, başga bir ýerden deşik bolup, şo deşik bilen hem arasy gany täzeden aýlap bilýär. Eger şo ýaldatlary ba bolsa ýüregine, ona hiç de gerek bolmaz. Şo durşuna gidip bilýär. Ýöne başga deşik ýok bolsa, şo deşik ýapylmasa, ona problema çykyp bilýär. Deşigine ullugyna da bagly. Käbir deşikler gaty kiçi bolýar, ýöne öz-özünden ýapylanak meniň bilşime görä. Doktor olmadı, yani siz bodybuilding diýäni diýdiňiz de, şu bodybuilding üçin hani muskullaryny ulotmak üçin edilen hereketler, ağır göterilýän atlar da şolar üçin artykmaz protein alınýar diýär, supplement, şolar diýäni ýa-da ýani ýokmu diýär? Ziyanlı. Yani alyan proteinleriniz böreklerden, koşkalardan çıkıyor. Son siz näçe protein alsanız, şonça protein hem işlenmeli, çıkmalı poçkalardan ve yani poçkalarınızı yok edersiniz belli bir vakitten. Bir hem bağır hem olur işleye. İkisem yani näme deyin, ikisinem gıynarsanız qarranınızda gerek olur. Men pikirimçe hani hiç açan ağır yük etmeli de, bodybuilding etmeli de. Yani has aerobik exercise diýerimiz, yani has azrak yük bilen mesela näme deyin 10 kilogram bilen 100 gezek etmek, yani 200 kilogram bilen 2-3 gezek etmekten has gowy. Sebäbi myşsa köpeldi, bir protein alsan, o proteinler bir yerden çıkmalı, yani çıkan wagtynda da ziyan veriyor. Bir zady yani günümüzde de yani telefon näçe bolansa könelýär, soňunda bozulýar. Senem bağrın bilen poşkan köp bolansaň soňunda bozulur da, soň almaşlamaly bolýar. Bir aýda ejem doktora ötdi, ýüregiň azyk saga süýşüpdir diýipdir. Näme diýmek bolýar diýär, ýa-da bir keselmi diýip soraýar biri. Süýşmek diýenni. Aýda sen. Yo diýjek bolan, sen goşup bilersiňiz başga nämeňiz bolsa da meniň bilýänim ýürek ulalanyna näme bolýar da, gaty uly bolsa, belli bir wagtdan soň zatlarda hipertoniýada ýürek ozady diýerden ýürek şonu urjak bolup ýerine gaýtyrjak bolup ýürek ulalýar. Şonu näme edip bilýär, sagat tüýşenýäli görünip bilýär. Esasen hem sag ýürek gitmezçiligine datyna ýa-da meselem bagry bilen baglanşykly problemalar bolanda ýüregiň esasy süýşmek bilen nälerini ol näme bilen baglanşykly bolup biler. Ýüregiň ulalmagy bilen baglanşykly bolup biler. Bu da keselliliğin alamaty barladyk görmeli. Ýüregiň nämediň biram şuňa bolup bilýär. Ýüregiň gapdanlaryna öýkenme diýdik. Öýkenler hem meselem kiçelene ýüregiň ýeri süýşüp biler. Sebäbi öýkenler hem näme ulalyp kiçelýän datlar gaty kiçelse belki şondan bolup biler. Onuň daşynda meniň bilýän dadym taga süýşmek, öz-özünden süýşmegi meniň eşden ladymda. Okay. Biri meni näme edipdir? Ýaryp durazyk. Udyň soraglar bugyna sagan barny okap bilemek. Inni okaýdy öýdýän barny. Ýalňyşmaýan bolsam. Men sizden soraýyn, inni şu wagtky dün Amerikada vaksinany approve etdi-de. Ulanmana ruhsat berdi. Özüňiz vaksina bolarsyňyzmy? Bolsaňyz kriteriýaňyz näme? Şoňa jogap berseňiz ondan jemläliň. Men düşünce ilk doktor almak bersin. Alhas nemede areada işleýär. COVID-19'un vaksinası gelýär. Men boljak, özüm boljak yani. Uzun dövrdäki ziyanları näme boljagy belli däl. Ýöne bu kesele duçar bolsaňyz ölme riskiniz köp. İki yani biz ana bu vaksinany uzun wagtlap barlap görmesek de vaksina döretmekdäki
ılımımız ya da geçen literatura belli bir ılmı gözlevler eyyem başta 200-300 yıldır var. Yani şu bir kadalar ulanılıyor bir zat geliştirilende bu şuna menze yani mesela taze model maşin çıkarmağa menze. Taze model maşin yani göreninde maşine mengzemeli doğru mu sebebi öňünden belinen bir maşin teknologiyası var belli bir ılmı öňündäki literatura da. Şoň üçin näçe adamlar gorksa da, any zat etse de, any çekinse de neticede any bu vaksina şu wagt içeri edilen 200-300 yıllık ılmı gözlöğün neticesinde yani şolardan ulanılıp meydana getiriliyor. Yani bugün maşinin taze model deyip traktör çıkaranoklar da yine de maşin olur şu. Yöne bilemiz yok yani funksiyaları näili olur yani o belli değil. Şoň üçin goramak üçin hem özümüze hem başkaları goramak üçin men pikirimçe bolmakda peýda bar. Sebebi bu keselin başka hili öňüne alıp bilemiz yok. Hazır yeni san köp bölüp barya. Yeni köp ştatlar Amerika'da yapıp baryalar zatları hatta bizim ştatımız zatları durdurup barya yani öňkü ta başlan döwrümüze yine izimize gaýdyp baryas. Şoň üçin yani vaksina gelse urdurmakda peýda barmy? Bar. Neticesinde bir risk satın alýan bu riskin neticesi näme bolar belli de. Yöne diyenim ýalan şu wagta içeri edilen ılmy gözlöğün neticesinde edilenine göre bu gelen vaksina da yani vaksinadan başka zat olmaz. O da vaksina bolar. Yöne käbir kiçi zatlarını bilip bilmeýäs. Yani o şu wagta içeri aslında aýdylan vaksina baradaky öňe bu gidip gelýän problema bu Covid'den öňe bar. Karşı gelýänleriň problemasy hiç gaýsy görkezilmedi. Şoň üçin zady yok mena boljak özüm yani alıp bilseňiz emmeňizem bolun ýöne men bilişime göre halka açık vaksina 2021-iň ortalaryna geler diýip pikir edilýär. Ýöne birinji saglyk işgärlerini doktorlar edýärler. Gelen ýaly men boljak eger men ölmesem eger men bir 4 hepde soň ýene de eger Instagram'da zatda görseniz demek vaksina okey yani alıp bilýäňiz. Düşünükli. Indi siz Amerika'da ýaşaýaňyzda Amerika'da FDA guramasy gorlasa, ruhsat berse bolup bilýäňizde käbir ontoň bärde şu wagtça bir var düýnünden bäri 3-4 tane ýeni 2 tane bolmak mallar. Orsiýadyň Hataýyň olar Amerika'da FDA'ya ruhsat sorarlar öýdemokda. Indi daşary ýurtdakylar bular demesi nähile bolmaly. Hani vaksina garaýşy nämeleri seretmeli? Meselem World Health Organization Dünya Saglyk Guramasy şu zatlary ine meselem şu geçti bilem o Pfizer'a diýdimi? Ine şu geçti hemmäňe bolmaňyzy maslahat berýär diýipdi. Yani hem memnun taze zat çıkan altında bolsa da hazırki dövrdeki ýalarnyň belli bir literatura bağlı bolmadyk taze çıkan zatlarda rekomendasiýa etmek kıyın. Ýöne yani günümüzün yani netijesinde seyretsek bir topar probleması var. Yani bu başka devletlerin çıkaran vaksinalarında zatlara seyretmeye näme diýen Dünya Saglyk Örgütüniň ya da Türkmenistan'da da bar ödeyen zatları belli bir branchları, näme şaharları şolara soralyp bilinýär. Yani bu zatlar barada ýöne vaksina näçe wagtda meydana getirilendigine de bağlı. Käbir döwletler bilemok men haýsy döwletde ýadymda ýok. Ýöne habarlarda görenim yani adamlar 20 näçe günde derman çıkarýarlar da bu Covid'a garşy olary almazlygy rekomendasiýa eden sebäbi 29 gün zatdäl yani ya da 20 günde çıkacak bir zatdäl. Yani maral has bolup bilýär. Ilmy gözlegde bir ılmy gözlegin yani netije barmaga azından 6 ay gerek. Beýdip yani bir günde bolu diýip bolanok riski näme? Iň ýaman riskleriň biri alan viruslary eger canlı berseler virusa duçar bolup bilersiň. Yani bu problema.
ve eğer canlı virüs berýän bolsalar, yani kısacası şu kesel geçiren oluyor. Doktor Maral. Menim köp aýtjak dadym ýok diýişýärler. Doktor Almaza goşulýan menim eger urdurma nemem bolsan, wagtym gelende, maňa da wagt gelende menim urdurmagy nemedýän sebäbi Pfizer bilen BioNTech şu wagt edýän nemesini ýakyndan barlaklaryna seredemizde mRNA technology bilen edilýän. mRNA şu wagt näçe 1980-nji ýyllardan bäri o nemede ulanylýan zat. Aslında vaksina täze bolsa da bu ilmi iş öňden bäri edilip ýörülen iş. BioNTech'in nemelerim şu alımlarım şu üstüne bütün ömürlerini verip şu teknoloji üstüne işlen prosta inni virusun üstüne şöyle vaksinanın üstüne edýärler we gaty köp adamyň üstüne de edilen için geçen gün New England Journal of Medicine'da da çykdy nemesi BioNTech'in eden adynyň rady hasabaty Amerikada da trial'dan geçenni gowy nemeler zatlar çykypdyr, jogaplar. Şoň üçin FDA hem approve etdi nemeni BioNTech'in Pfizer'in adyny. Esasen şu healthcare workerlar üçin başda birinci essential nemeler üçin adamlar üçin etdi. Biram näçe adamda deňeleni nemem kädiýän näçe adam meselem Russiýanka barlanan meselem Russiýankyny okudum burada çykbolyn meselem birinci faza, ikinci faza barada hiç hili maglumat yok. Gön üçüncü fazada barada maglumat var. Üçüncü fazada da 90 adamda mı näme şon ýaly adamda deňelik görülipdir. Ondan soň aslında peýdalan bolup bilem yok ýöne barlap deňelip görülmedik zady birazajyk şüphelenýär adam bir has ulrak biram açyk bolsa da bütün adamlara şu wagtky başga nemelerin edýäni şat Pfizer'inkyny bütün fazlaryny görüp bolýar. Näme denlerini çap edip ýaýýarlar da şoň ýaly käbir ýerlenkini şüphelirak çemeleşmelimi kädiýän Doktor Almazyň diýişýäli nähil edildi, näme derejelerde edildi, näme üçin bize öňkülerini görkezanoklar, faz 1-2-ni görkezanoklar, o alan adamlary volontier bolup alınan adamlarmy döwletde meselem belki meselem gidip zor bilen edýändirler vaksinany käbir adamlar onyň kiçil nemesini bilip bolanok. Şoň üçin näçe köp adamda edilen bolsa, şoňa görä jogaplaryny neme edip durmaly da barlap durmaly. Yani yine bir zat goşçak, yani bu vaksina bärde de Amerikada täze çykjak bolýar, ýöne Türkmenistanda ve Russiýada başga döwletlerde ýa urulup başlady. Häle Amerika urulsa da urulandan soň maska giýmäni ýa-da social distancing diýen sosial distansiýany saklamaga ýatyrmady o adamlar üçin. Vaksina bolsaňyzam şo bir zat. Men vaksina boldum diýip daşarda gezip ýöremen. Yani bu kesel barada hem bärde bar neçe dogly häzir. Şoň üçin diýen uzak durun. Sosyal distansiýany saklan, haýyş, yani toy bolsun, pata bolsun, yani gitmejek bolun. Çağalaryňyz bar, özüňiz bolmasaňyz çağalaryňyzy pikir edin. Ejeleriňiz, kakalaryňyz bar, öýüňizdeki başgalaryny pikir edin. Yani özüm ölmekten has ulu dozak meni ejeme diýen. Eger öýdekilerden birini özüm ölmän öýdekilerden biri ölse, bütün ömür özüňi zat edersin. Şoň üçin uzak durun, yani dogry aýdyn, başyňyzdan geçirmeseňiz hiç aýsyňyz bilmeýäňiz. Agyr kesel, gowy aňsat geçirýänler bar, kyn geçirýänler bar. Düşünkli. Muman meraka gitmäň diýäňiz. Merak etmeň diýenler. Yani. Var bir ýatdyr orsak ninahyny garalaýanyň diýip Hytaý vaksinasy barada aýdyp bereň de maglumatyňyz barmy? Buna men öň jogap beripdim, hani biziň niýetimiz hiç kim vaksinasyny garalamak däl. Ýeke ors vaksinasy täsirlemok bilerdi Doktor Maral. Ýöne data paýlaşanoklar diýär. Menem siziň ors vaksinasının faza 3-ünü gördüm. 90% täsirli diýär. Ýöne adamyň üstüne barlan sanlar olsa 20-dimi 25-den. Hani men doktor däl ýöne menem bilýän 10-20-25 adam üstüne barlap 90% üstünlükli bolsa onuň ylmy kabul edilmejeginden. Onuň üçin doktor olmak gerekkenler.
Xitay vaksinası barada habarınız olsa paylaşım olsun cemlenin. Yok menin onu var. Menin hiç hayse ikisi barada da kan bir maglumatım yok. Yani adamlara diyen zadım yani. Rossiyada yani kiçi bir dövletler olma zadı gowy bir dövlet yani aslında sebäbi men çıkışlarda da zatlarda da gelýärler Rossiýadan hem doktorlar yani ılım edilýän yerleri doğrudan hem gowy ılım edýärler, ılmy gözleg edilýär. Faz 1, faz 2 näme üçin ýok bolup biler. Sebäbi tiz döwürde geliştirileni üçin bolman biler. Faz 1 zaten hayvanlar üstünde geçirilýär. Belki bermän bilerler, bir hemen dövletlerden dövlete ütkeýe bu politika. Käbir dövletlerin politikasy gizli saklamak, käbir dövletlerin politikasy has açykdan prozraçnan mezady görkezmek. Eger yani ýöne diýenim ýa Rossiýadan çykan zadyň hemen ütkeşik bugün tutup size vaksina diýip zat urýan vitamin urýandyrdyklaryny ýa-da zehir urýandyklaryny pikir edemok. Olar hem belli bir ılmy gözlegleri netijesinde geliştirendirler. Az bolup biler, bu riski siz alýaňyz. Her kim özüne alýar. Amerikada şunça netije bar bolsa da men doktorlaryň arasynda, mesela doktorlaryň arasynda da hälem şüphelenýänler bar. Doktor bolsa da yani men aljak gel diýenler bar. Şoň üçin yani bu Rossiýa, Amerika tapagy ýok. Her kim öz riskini öz hasaplamaly. Yani Rossiýada kiçi döwletler ılmy zatlary bar. Şoňa göre alın Xitay bilemok. Xitayam bu kesel birinci karşılaşan döwlet. Olar has uzun döwürden bäri ılmy gözleg edýärler bu zat barada. Yani olaryň hem ýalňyşlygyny bilem ýok. Ýöne tä bularyň netijesi çykýan çahaçaby yani bu dermany alandan soň bu social distancing ve diyelim ýa-da maska zadyny goýman. Ondan ben yani Amerika'da kam 70% yani efektivneste. Yani buna inanıp bana işsat bolmaz diýip ýöremem. Awa, ödüňizde ýoksa başgalarına paýlamagyňyz ahmalla, hani ödüňizde işsat bolmasady. Köp sag bolun beren gurulmagyňyz üçin, wagtyňyz üçin biz 50 minut plan yapdyk bolan. Şu wagt 2 sesine daýyn 2 ses boldy 100 minut bolup dur çykyş köp soraw gelen üçin uzatdyk. Eger YouTube'dan gatnaşan bolsaňyz subscribe bolun gaýrat edip, eger Zoom'dan gatnaşan bolsaňyz YouTube'da ýene subscribe bolup bilseňiz hoşal bolar. 2020-nji ýyl ütkeşik ýyl boldy. Bir öňde simpozium geçirýärdik. Bu ýyl virus sebäpli aýratyn çykyşlar geçirmäne başladyk. Ondan soň hem ýyly dowam etdi. Bu çykyş biziň 2020-nji ýyllaky iň soňky çykyşymyz. Köp sag bolun. Gatnaşanlygyňyz üçin, sorawlaryňyz üçin, doktorlar hem köp sag bolun. Beren gurrunlaryňyz üçin şeýdip halka maglumat berip durun. Ondan daşaram eger köp sorawlary men aýyrdym. Näçe sorawdan aýyrdym? Kam görýün 41 sorawa jogap beripdir, 42-sini aýrypdyrna ýa degişli bolman ýa öňaýdylan ol. Eger artykman sorawyňyz bolsa doktor Maral bilen habarlaşyp bilersiňiz Twitter arkaly ýa-da e-mail bilen. Doktor Çary YouTube'da kömek edip otyr, jogap berip otyr. Onuň bilen habarlaşyp bilersiňiz. Eger doktor Almaz bilen habarlaşar näseňiz, doktor Almaz sizinle näme habarlaşyp bilerler? Instagram var, Facebook var men dedim. Instagram'da, Facebook'da, Twitter'da aktivde baram bolsaňyz. Twitter olanam, Instagram ýa-da Facebook'dan ýazyp bilerler, jogabyny bereriz. Almaz Kurbanow diýip ýazsaňyz, LinkedIn'de de bar. Bir ýerden ýazyp bilseňiz, jogap berip bilerler. Men şu öňmede wagtlarda birazçyk işli bolmam mümkin, şoň üçin wagtyna jogap berip bilmänler. Eger gaty gysagly sorawlaryňyz bolsa, beýlek doktorlarymyza aýdyp bilersiňiz, beýleklerine de elim degdiçe jogap bererim. Köp sag bolun ýene bir sapar onno. Ýerden gatnaşan bolsaňyz, Sagaman edin. Sagaman çykyn 2020-den